Esselamu Aleyküm. Eldirleşler. Goğmaya daylağınız. Esselamu Aleyküm vatandaşlar. Goğumcan tarıplarınız. Benim häzirki gepleşigim ene şu. Aşgabat'ın halkara aeroportunda yolukçuların uçara koy verilmezligi bilen bagly wakalar köplügine galýar. Adatlyň habarçylary we çeşmeleri her reýsten sebäbi düşündirilmezden ençeme adamyň saklanyp galýandygyny habar berýärler. Türkmenistandan daşary ýurtlara barýan uçarlardan yolukçularyň düşürilmegi bilen bagly ýagdaýlar ýyllar boýy gaýtalanýar. Käwat uçara koy verilmeýänleriň sany has köpelýär. Bu ýagdaý görkezýän resmi statistika çap edilmeýär. Adatlyň ýurt içindäki çeşmeleri soňky hepdelerde her bir uçardan onlarca adamın düşürülýänligini habar berdiler. Soňky hepdelerde muňa golay waka boldy. Her uçara adynyň 20-30 adam goýberilmeýär. Dip aeroportdaky ýagdaýlardan habarly çeşme anonim şertde gurrun berdi. Adatlyk bilen gürleşen Türkmenistanlylaryň sözlerine görä, migrasiýa işgärleri uçurdan düşürilýänlere hiç bir düşündürüş bermeýärler we olara öz vilayet migrasiýa bölümlerine ýüz tutmagy teklip edýärler. Emma vilayetdaky migrasiýa işgärleri hem öz gezeginde hiç kili düşündürüş bermeýärler diýip anonim gürleşen ýolukçylaryň biri aýtdy. Soňky hepdelerde uçara goý verilmedikleriň arasynda studentler hem bar. Adatlyň habarçylary daşary ýurtlara okuwa gitmäge tinanşýan ýaşlaryň ýardym üçin araçylara ýüz tutandy. Olara täzeden bilet satyn alyp tinanşmagyň we aeroporta baranlarynda ýany bilen artykmaç 300-500 Amerikan dollaryny alyp barmagyň maslahat berilýänligini aýdýarlar. Taliplara sol ýerde para berip uçara girip biljekdiklerini aýdýarlar. Olara geçsek mahaly kime pul bermelidigini öňünden aýdarys diýip rahatlandyrýarlar. Dip habarçymyz aýtdy. Adatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlara gidýän uçarlardan düşürilmegine degişli ýagdaý barada Aşgabatyň halkara aeroportunyň wekillerinden we migrasiýa işgärlerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Ýangy ýakynda uçara goý verilmedik raýatlaryň biri Türkiýede bilim alýan türkmen student gyzy Türkmenistanda pasportynyň möhletini uzaldyp, soňra Stambula uçmakçy bolupdy. Sadokat Nurimbetowanyň 15-nji ýylda Aşgabatyň aeroportunda Stambul ugru boýunça uçaryň bortuna mündürilmeýänligini Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy 18-nji ýylda habar berdi. Maglumatda Türkiýanyň ýokary okujaýynda okuyan 24 ýaşly Nurimbetowanyň Türkiýede resmi ýagdaýda galmagy yktyýar berýän ruhsatynyň hem bardygyny yktalýar. Maglumata görä aeroportda migrasiýa işgärleri Nurimbetowa onuň ýurtdan çykmagyna gadagançylyk girdilenligini ma'lum edipdirler we sebäbi sorulanda munyň ýokardan gelen buyrukdy gaýdylypdyr. Nurimbetowa daşary ýurtda ýaşaýan türkmen aktivisti Hamida Babajanowanyň gyzy. Adatlyň Türkmenistandaky habarçylary soňky hepdelerde daşary ýurtlara wiza almagyň hem kynlaşanlygyny habar berdiler. Türkiýe gitmek üçin wiza ýüz tutanlardan diňe sanlyca adama wiza berilip, aglawasyna wiza bermekden ýüz öwürlenligini habarçymyz 22-nji ýylda gurrun berdi. Onuň maglumatyna görä wiza taýýarlamak hyzmatyny gödürleýän ýarym resmi agentligiň üstü bilen bir güniň dowamında türk wizasy üçin resmi nama tapşyran 150 raýatdan 147-siniň wiza üçin tapşyran haýyşlary kanagatlandyrylmagy diňe üçüsine wiza berilipdir. Adatlyň habarçylary Rus wizasyny almagyň hem hemme başartmaýanlygyny habar berýärler. Daşary ýurt pasportyny edilmek, wiza almak we uçara minmek bilen bagly kynçylyklara garamazdan onlarça müň türkmen raýaty okuwa girmek we iş tapmak maksady bilen her ýyl ýurdun daşyna çykmagy başarýar. Türkiýe we Orta türkmen raýatlarynyň en köp barýan ýurtlarynyň arasynda galýar. Türkmenistan resmi sanlary çap etmeýär beýleki ýurtlaryň statistikasyna görä Orsiýetde 30 miňden gowrak, Türkiýede 20 miňe golay türkmenistanly bilim alýar. Merkezi Aziýanyň we beýleki ýurtlaryň ýokary okujaýlarynda hem türkmenleriň müňlerçesi okuýar. Ya siz Türkmenistanly illeşler Gurbanuly Berdimuhammedowyň hojalyk jemgyýetinde ýaşaýanyňyz, Türkmenistanda ýaşaňyz. Gurbanuly Berdimuhammedowyň, Serdar Berdimuhammedowyň hususy emlägi siz şolaryň hususy emlägi bolanyňyz üçin şolar siziň nire gitmeliňiz, nähilek ýaşamalyňyz,
Näme giýmeliňiz, näme giýmelliňiz, nähil renkde maşyn minmeliňiz, nähil renkde maşyn minmeliňiz. Awa, nämäni görmeliňiz, nämäni görmeliňiz. Näme iýip, näme iýmelliňiz. Hemme zadyňyz siziň eýäňiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowylaryň maşgalasy çözýär. Ve siz özüňizi bir ýurtda ýaşaýas diýip hasaplayan bolmagyňyz ähmal. Ýöne aslynda seretseň siz bir ýurtda ýaşaňyz ok. Biriniň öýünde ýaşaýaňyz. Biriniň öýünde ýaşasaňyz elbetde men mihmançylyga biriniň öýüne barsam meniň diýenim bolmazdy, öýüň eýesiniň diýeni bolar. Kanunly bir zatdyr. Ýöne aslynda seretseň öýüň eýesiniň diýen zatlaryna görä ýaşaýaňyz watandaşlar. Ha görüşüňiz ýaly 150 adamdan 147 adama atkaz beripdirler. Aşgabatda oturuň, Aşgabat aeroport watandaşlar inha. Aşgabatda geldim. Aşgabatdan efir açan. Tak što başyny satyn alan kurtulur diýe türkler. Başyny satyn alan kurtulur. Yani şol ýurtdan kim başyny satyn alsa şol halas bolýar. Şol erkinlige yani Türkmenistan'dan halas bolýar. Türkmenistan otay, Türkmenistan näl? Türkmenistan açyk howa Türkmenistan'na siziň nähile ýaşajakdyňyz, siziň başyňyzdakylar tarapyndan akrar edilýär. Ve siz şondan çykyp bileňiz ok. Görüşüňiz ýaly aeroportda kimiň çykjaklygy, kimiň çykmalylygy. Ve sizler ayağa almalı vatandaşlar. Başka varyandyňyz ýok vatandaşlar. Ayağa almaly. Şu migrasiýa aynasyny bara döwüp aşak düşürmeli. Siz haçanla şu edip yumruğu şey edip stolu uğru bilseniz şonu vaatlar ütkär. Jäş döwülse gowlukdur diýerler türkmenler bilýän bolsaňyz. Jäş döwülse. Şu jäş ýaly edip nemelerini döwmeli siz vatandaşlar. Şonu döwmeseňiz sizler gowuny ýeteňiz ok. Gynansaňam şeýle. Lişni men öz adymdan aýdyn, meni edip biläjek zadym, meniň çägim men özümem bilem ok, nämeler edip biljegimi, çägimi, şeýle bir giňiş tutýan men çägimi. O gorku da aňarda dursun. O gorku ýok. Mysal üçin elime wizany aldym, elime biletimi aldym, migrasiýa gapysyna geldim. Migrasiýa gapysyna geldim, bolun migrasiýa diýdi ki sen bar git diýdi, welaýatyňa gaýt diýdi. Welaýatyňa barýaň, welaýatyňdan sonra diýdi, migrasiýaňdan dogrumy watandaşlar? Welaýatyňa diýdi bolun, men bir giden pul töledim, bir giden rashod etdim. Vay, men näme diýdim gaýtmar ho, watandaşlar. Men şol migrasiýa aynasyny aşak düşürüp gaýdýan gaýtsamam. Şu migrasiýa, şu oturan aňarsynaky bar, aynasyny döwüp, aňarsynaky, akoşkan aňarsynaky oturan migrasiýa işgärini şu taýdan çykarýan, ýy başlaýan, ondan soň gaýdýan. Sizem şonu ýaly bolmaly watandaşlar. Şonu ýaly bolmasaňyz, sizler hiç kim syýlan ok, men size aýdaýyn. Syýlamaýa watandaşlar. Düşünýäňizmi watandaşlar, syýlamaýa. Sizler çäkden çykmaly. Şolar size gadagançylygy, siziň nämeler edip biljeňiz ýa-da edip bilmejeňize görä edýändirler, şonu ýatdan çykarmaň. Sizleriň näme taýinliňizi, näme taýin dälliňizi bilenne görä hereket edýändirler watandaşlar. Toýst siz şolary şok diýilen bir näme getirmeli, şok bolmaly olar. Şok, bolýansyňyz da toýu edýänsiňiz, bir dogan garnaşyňyz içýä, doňýa, dälrep, gyzyl däl bolup bir zat berýär, onuň sen şok bolýan, beýbä, bular ýa adam edip bilýän eken o bul adam diýär. Indiki edekde toýda her kimiň aňyna şol adam galýa. Şol adam şol atlar edip bilýär, şoňa häzirrak boluň diýerler onsoň. Hökümedem şonu ýaly. Siz şo şoku bermeseňiz şu hökümede. Siz şo şoku berip bilmeseňiz, siziň üstüňizden kontrol edýär, pastaýanly. Şoň üçin siz Türkmenistan hökümetiniň berýän gadagançylyklar pikir etmeň. Batyrgaýlyk bilen, mertlik bilen berilýän gadagançylyklar däl olar. Olar siziň
programmaňyz çözülür. Şular şu halk näme gaýtargy berýär, näme gaýtargy beren ok. Şonu bilen üçin size şular ýaly aeroportdan düşürýärler, sizi barýaňyz bolun kanun bir zat diýe, bular başga zat diýe. Siz şonu şok etmeli, şok derejä düşürmeli. Düşünýäňiz, siz şu şok derejä agzy birlik bilen düşürmeli ödem. Iki tanasy görkezip durka, onuňy seredip durmaly. Rast iki tanasy başladymy? Galanyňyzdan başlamaly. Şular ýaly gorkuny bermeseňiz, size syla hormat bermeýär Türkmenistan hökümeti watandaşlar. Türkmenistan hökümeti bermeýär. Sizin çünkü programmaňyz çözülür, sizin koduňyz çözülür. Siz şu koddan, yani yumurtkan gawygyndan çykmagy başaryňyz, haçan başarasyňyz biljek gel. Ýöne siz şol yumurtkan gawygyndan çykmaly. Näme üçin maňa iň köp şu taýlarda söýýärler? Çünkü men şolaryň edýän işine iň köp ziyan berýän men bolam, soň maňa söýýärler. Aýdýan zatlar manysız bolsa-da, dustsuz bolsa-da gelip ýazjagam bolmaýardylar. Men özümem şeýle näme üçin baryp ýazaýyn bolgusyz adamyň efirine. Bolgusyz zatlar aýdýar çünkü. Ýöne haçanla men şolaryň yumşak ýerini bilenim üçin maňa söýýänam kendir, maňa şolaryň söýýänleriň sanynyň köplüğinden biliberiň men aýdýan zatlaryň dogrulygyny watandaşlar. Şondan biljek bolsaňyz. Ve şu zatlar eden wagtyňyz siz şu yumurtkan gawyndan çykanlygyňyz görkezden wagtyňyz Türkmenistan hökümeti sizi alagadan ýöne aeroportda bar ýydyň agaýt, bar ana öz migrasiýaňdan sonra, bar öz welaýatyňdan sonra diýip sizi gaýtar bilmeýärler watandaşlar. Düşünýäňiz, şonuň üçin siziň edip biljek zadyňyz yumurtkan gawyndan näçe çal çykyp bilseňiz çykmaly. Yumurtkan gawyndan çykyn. Ay ol näme diýer, ay ol planlaýar, ya utanyp, çekinip utanmak meselesini aýdaýyn. Yurt baş tutany dünýä maskara boldy. Nitolko Türkmenistana. Biziň edýän işimizde nädiňe türkmenler görýär, türkmenler tanýar bizi. Ol dünýä maskara boldy. Dünýä mediasynda milyonlarça adam, milyardlarça adam gördü onun videosunu. Şolşonda da utanman geçip böyle bizim öňümizde arkada bol. Siz näme üçin utanýaňyz? Ol utanan owa üpül süpül edip formasyny prezidente gelişmejek işler edip bör, yurdumuzy maskaralap bör, gadagançylyklary bilen, bolgusyz maşynyň rengi bilen, ýok aýal gyzlamyzyň eşigi bilen, ýok aýal gyzlamyza prawa bermezlik bilen, ýok welaýatlar Aşgabatda sokmazlyk bilen edip bör. Ol utanan owa näme üçin siz utanmaly watandaşlar? Ola utanan o? Söýgenler, siz reyting kazandyrarsınız, siz başga zat etmersiňiz. Men diňe gülerin üstüňizden. Awa, it ýürer, kerwen ýörer. Sizler itler aşakdan ýüri berin. Men kerwenim ýörede oturýar şu wagt. Düşündiňiz, bu kerwen ýörer. Bu kerwene de şu hakiki kösent börün, kösenýän halk bu kerwende. Düşündiňiz, sizler däl, sizler haramzada, korrupsiýoner, ziyatçynyk, haramzada adamlar sizler. Özüňizden ýokarrakda bir edip pelin görseňiz, götün oşýan adamlar sizler. Näme kommentar ýazaňyzda da maňa bildirýän zat ýok. Ýöne men size aýtjaklarym, Türkmenistanyň samolyotdan, aeroportdan çıkarman eden edip oturan hökümete karşı siz yumurtkan gawyndan çykmaly watandaşlar. Siz şondan çykmak üçin agdy birlik bilen bir samolyotdan 20 adam 30 adam düşürýärler. Näme üçin agdy birleşip bilen okşa düşürülenler? Näme üçin agdy birleşip migrasiýaň aýnasyny aşak düşür bilen ok? Men bolsam ederdim. Bir başa bir ölüm. Migrasiýaň aýnasyny düşürerdim aşak, şoň aňarsynaky, akoşkan aňarsynakyna çekip çıkarardım danym. Ýubaşlap doganyň täzeden indi näme etseňiz edäň diýerdim bara. O pul sizinki, köýýän pul sizinki. Wagt sizinki köýýä. Olon köýýän ok, olar etmeli işine diýip oturýarlar. Bara ýygyň aýlan, öz welaýatyňa gitdi, öz migrasiýaňdan soraň diýip aeroportdan göýürmän oturýarlar. Size iş verýärlermi beren oklar? Sen işsiz oturýarsyň, sen aç oturýarsyň diýip saňa gapyň kakıp çörek goýup gidýärlermi? Gapyňda bir halta un goýup gidýärlermi? Ýok.
Onunla näme siz demo oturyorsunuz o adamlar? Näme üçin gorkýaňyz? Mundan beter näil kösünçlük gerek bize vatandaşlar? Ya siz begenin Türkmenistan'ın içinde delmen. Türkmenistan'ın içinde olan olsadım oyunu varın gorkadırdım size. Ölüp giderdim davno belkem. Belkem davno men maksadıma yeterdim yani. Şeyle vura olan şeyle edipdir deyip eşiterdiniz belki. Tak što Türkmenistan hükümeti sizi aeroporttan bir kanun düşürýän bolsa, elinizde vizanız var, zagran pasportunuz var ve hiç ilik kadiyet tarapdan daşarurda çıkmalyp karar yok, lat yok. Yönü migrasiya ölçe sizi düşürýän bolsa, siz hem şo migrasiýany düşürmeli aşak birinci vatandaşlar. Düşürmeli. Ol wara o näme diýer, bu näme diýer ya maskara bolarny pikir etme o vatandaşlar. Bu edilýän zatlar wara üstümizden pırkol tutulan ýalar da ulu. Bizim bolup görüşimiz. Hökümet pırkol tutýar. Siz olaň öýünde ýaşaýan ýalar özlerini alyp barýarlar. Näme siz olaň öýünde ýaşaýaňyzmy? Gurban ol berdi Muhammedowyň öýünde ýaşaýaňyzmy vatandaşlar? Siz olaň öýünde ýaşaňyz o. Kanun iqtidat vardır vatandaşlar. Tak što sizin etçekladınız yumurtkan gavından çıkın o önüne. Çıkın şu yumurtkan gavı var. Düşünýäňizmi? Ol näme diýer ya bu näme diýerden çıkın o önüne. Maskara bolmakmy? Iň düýün gördük Türkmen halky bolup görüşimiz bilen. Özümüz bir 5 milyon halk 5 milyon halk kösönüp görüşümüz bilen dünýä maskara bolduk şu kösönçler bilen. O kanalizasyanyň içinde yatıp turup görün haýsy o yüzlerçe müňlerçe öýsiz watansyz ýalak bolup kilos medarlyklaryna jaýlanýandan haýsy işsiz nire waray haýsy ýurda waray Türkmenler ýene kösönüp gör ýene şo Türkmen Şowur Türkmen haýsy ýurda barsaň ya dokumenti yok, ya pasportunyň soragy toranlar, ya ýurduna baryp bilýänler, ya gaçak gezip görenler, ya deportasiýon lagerlerinde barsaň Türkmenlerdir. Haçana açanly vatandaşlar, haçana açanly ele alalyň ýurdy. Ýurdy bir maşgaladan halat edeliň. Bir maşgala alla o ýurdy. Men o ýurdum diýesim gelenok, Türkmenistan diýen. Türkmenistan, Türkmenistan del. Türkmenistan otay. İstan diýmek yer diýmek, türmen yeri. Türkmenistana urdular. Sizin öz adamlar hayran galýan o men size bara. O nähil bolýaray? Men daşar urda gidip gitmejegimi aeroportda gelemde bilýän. O nähil bolýaray o? Kadiyet mol otay. Men biledim alyan, birgiden pul harajat etýän, aeroportda gelýän bolun, bar gaýday diýip men hem bildim köýdürýärler. Bir aýlap belki birgiden taýinlik görüp durun, zat edip durun, ýygyňa gaýtarýarlar. How men eger erkinlikde ýaşaýan bolsam, türmede däl bolsam, men gidip bilmeliler näde aşar ýurda. Gidip bilmeýän bolsam, onu diýmek bezzakonýa wa otayda. Bezzakonýa ýani kanunsuzluk wa, edenettilik wa. Edenettilikde siz edip bilmeler. Näme üçin olar edip bilmeliler, biz edip bilmeliler? Biz köplük ha. Biz 5 milyon vatandaşlar. Biz 5 milyon halk edenettiliğe karşı edenettilik bilen jogap bermeli biz. Peygamberimiz aleyhisselam düşmanıňyň diye ulanýan yaragyny özüne ulanyň diýipdir. Nähilek yara ulanýan bolsa, karşı tarap tüpeňli bolsa sen gılıçly çykyp bilen okşaňa. Karşı tarap tüpeňli çykan bolsa toply, tankly çyksa sen şoňa gılıçly çykanyň peýdasy ýok. Karşı tarap edýän bolsa, kanundan çykýan bolsa, birem çykmaly vatandaşlar. Çykmaly. Özüne ulanýan zadyny ulanmaly biz. Çünki kanuna giren o, niýede haýsy dünýede ba? Aeroportda sen barýan bolun, bar ýygyňa gaýtdy ýani haýsy döwlet ba?
Bir de gelip sonra öğreýärler. Haýsy döwletde korrupsiýa ýok, haýsy döwletde işsizlik ýok. Haýsy döwletde şolar ýaly edenetlik barmy? Haýsy döwletde var şolar ýaly edenetlik? Vatandaşlar, şu sebäp ýalandan köpsüniň götünde boku var vatandaşlar. Şolaryň köpsü kire bulaşan adamlar. Etirkun şu hökümet gitse şolara ýykylýar, şolaryň özleriniň edenetlikleriniň üstü açylýar. Şundan gorkup ýaýarlar. Düşünýäňizmi? Çünki bir giden bu hökümet bilen bilelikde bile boku ýyran adamlar var. Mene hayran käbirleňizde yumurtdan gawyndan haçan çykartyp biljek gelýäni. Ne ayağa galmaly vatandaşlar siz. Assalamu alaikum. Wa aleyhisselam. Belkiniz hoş geldin. Eyvallah bu yaşım ne nereden can sağ mı? Can sağ Hudaýa şükür ha. Yana bu kalkışlamadan alıp başladık mı sen bu işleri? Ay men olun üstünden ýana olur. Olun edýän işin dogry bolan wagty daşlaýanyň köp bolar. Ya doğru. Doğru aydan näme diye tapırdı sonra doğru aydan 9 owadan kovulur diye. Ya bu hökümeti ogurluk edip sogana çöwürip oturan diňe Gurban uly bilen terdar däl ki. Munyň aşagyna bir giden kökü wara bir giden. Lakaşalary bar bir giden. Bu hökümetiň aşagyna sakırtga ýalap bolup prezidentiň daştöwrüni arkada şöhrat diýip iyi oturan bir giden sakırtgalar olur şu ýurdu bile getirip otura olur diňe bir adam edin o. Hükümetin eceğiniz genelra, hükümetin eceğiniz genelra. Hükümetin Ancak eceğiniz gen arkadağı şöhrat. Arkadan ulan bağıtlayaşya şappi baranno yolun ulan. Seni deport ettik. Deport gecen sana aeroportdan çıkmağa qadağançılık girdi. Bar idin ailen. Hükümetin aladı sana aldım diye bayro. Hava mana al hükümetin aladı. Bar Vatanın aladı mana al. Bar öz etraun nemesinden migrasiýasynyň habarlaşyp täzeden gelýär ýefire. Vatandaşlar, muňa serede o esmedikler üçin täzeden ýene goýýan, dinleýän, bolýan zatlara. Adatlyk radiodan saat maglumaty tasdiklamasa goýuran ok vatandaşlar. Men özüm Türkmenistanda kam dinleýärdim. Türkmenistan habarlary bilen dogry gelýär. Ve Türkmenistanyň içinde de köp adamyň başyna gelenini men liçne jaň edip aýdýarlar. Teredin diýenler, bolýan zatlar teredin. Aşgabatyň halkara aeroportunda ýolagçylaryň uçara goý berilmezligi bilen bagly wakalar köpligine galýar. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri her reýsden sebäbi düşündirilmezden ençeme adamyň saklanyp galýandygyny habar berýärler. Türkmenistanyň daşary ýurtlara barýan uçarlardan ýolagçylaryň düşürilmegi bilen bagly ýagdaýlar ýyllar boýy gaýtalanýar. Käwet uçara goý berilmeýänleriň sany has köpelýär. Bu ýagdaý görkezýän resmi statistika çap edilmeýär. Azatlyň ýurt içindäki çeşmeleri soňky hepdelerde her bir uçardan onlarça adamyň düşürilýänligini habar berdiler. Soňky hepdelerde muňa gulay waka boldy. Her uçura adynyň 20-30 adam goýup berilmeýär. Dip aeroportdaky ýagdaýlardan habarly çeşme anonim şertde gurrun berdi. Azatlyk bilen gürleşen Türkmenistanlylaryň sözlerine görä, migrasiýa işgärleri uçurdan düşürilýänlere hiç bir düşündürüş bermeýärler we olara öz vilayet migrasiýa bölümlerine ýüz tutmagy teklip edýärler. Emma vilayetdaky migrasiýa işgärleri hem öz gedeginde hiç hili düşündürüş bermeýärler diýip anonim gürleşen ýolagçylaryň biri aýtdy. Soňky hepdelerde uçara goý berilmedikleriň arasynda studentler hem bar. Azatlyň habarçylary daşary ýurtlara okuwa gitmäge tinanşýan ýaşlaryň ýardym üçin araçylara ýüz tutandy. Olara täzeden bilet satyn alyp tinanşmagyň we aeroporta baranlarynda ýany bilen artykmaç 300-500 Amerikan dollaryny alyp barmagyň maslahat berilýänligini aýdýarlar. Ýanyňyz bilen 300-500 dollaryňyz baý bolsa siz adam ýerine goýulýaňyz. Ýanyňyz bilen 300-500 dollar puluňyz ýok bolsa siz adam ýerine goýulýaňyz. Ýöştaýda bir ýerleşimiz ýazypdyr. Gowurdugyny nanyny alyp galýanyny aýtmady diýe. Üstüne goşýa. Bu zatlara bir dogry diýe. Biram diýe ýanyna gowurdujugy nany wa näme üçin bu gowurduk bilen nan bilýän vatandaşlar. Şu gorgulu wara puluy zady kemterräkdi. Şu daşary ýurda gitsem, birden nahar ýemene pulum bolmasa, şu gowurdugum bilen nan jagaşym ýeýnip görän türkmen. Şuna gelen türkmen.
Gowurdacık bilen nan jagaşyny alyp galýa haramzada aeroportyň işgärleri. Aç dogonuň skenler. Gowurdacık bilen nanny gözlükýäşoň. Şo görgüli daşary ýurtda açalaýsam gowurdak bilen nanymy şoň bilen ýyp bir günüm göreýin diýip barýa odalam. Şoňam elindäki çöregini gözlükýän haramzadalar ýurdu dolandyrýarlar. Üstesine de $300-500 pul alýarlar. Soňam korrupsiýany halkyň ödedýämişin. Nerden halkyň ödedýär ay? Nerden halkyň ödedýär? Pulun vermeden göýgören oklar. Tybar dowanyň skenler. Gowurdak bilen nanny gözlükip duran aç dowanyň skeniň hökümet işgärleri, şagal dowanyň skenler ýende arkadaşa şokrat diýäňiz, şagal bir toparlar. Şagal tybar sukolar. Dinleň. 300-500 Amerikan dollaryny alyp barmagyň maslahat berilýändigini aýdarlar. Taliplara sol ýerde pare berip uçora girip biljekdiklerini aýdarlar. Olara geçsek mahaly kime pul bermelidigini öňünden aýdarys diýip rahatlandyrýarlar. Diýip habarçymyz aýtdy. Adatlyk radiosi Türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlara gidýän uçarlardan düşürilmegine tegişli ýagdaý barada Aşgabatyň halkara aeroportunyň wekillerinden we migrasiýa işgärlerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Ýa-ni ýakynda uçara goý berilmedik raýatlaryň biri Türkiýede bilim alýan türkmen student gyzy Türkmenistanda pasportynyň möhletini uzaldyp, soňra Istanbula uçmakçy bolupdy. Sadokat Nurimbetowanyň 15-nji ýylda Aşgabatyň aeroportunda Istanbul ugry boýunça uçaryň bortuna mündürilmänligini Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy 18-nji ýylda habar berdi. Maglumatda Türkiýanyň ýokary okujaýynda okuyan 24 ýaşly Nurimbetowanyň Türkiýede resmi ýagdaýda galmagy yktyýar berýän ruhsatynyň hem bardygyny yktalýar. Maglumat Türkiýe var ya bir ýerleşimiz we eline resmi dokumenti var. Şona malk galýarlar. Sen Rossiýa barýan, senin elinde resmi dokumentin var, şo ýurtda bolmana, okumana. Sene malk galýarlar. Hali niret kanunmu? Niret kanunmu? Bu kanunmu şu dogonyň skeniň kanunmu şu zat? Vatandaşlar kanun şunu ýaly bolmaly. Edenetlik bilen kanun diýilýär şoňa. Onu bağışla olun yatın danim ağzınıza sıçtırın danim şoňa da kanun diýin onu var. Kanun diýenler. Prezidentin göt ýallakylary. Üstüňize sip sıçana da kanun diýin bolmy? Niret kanunmu? Eline dokumenti var da şurada çıkıp barya. Barjak ýurdunyň dokumenti var, şonu goýberen oga. Eline vizası var, gitjek ýurduna bolan vizası var, şonu goýberen o. Niret kanunmu o? Edenetlik üstüňizden pirkol tutýarlar adamlar. Pirkol tutýarlar üstüňizden. Men edenime diýänniýe. Siz hem şo wagt edeniňiz etmeli şo wagt. Şo dogonyň sken şonu ýalak edenetlige garşy siz edenetlik bilen jogap beriňizde siz wara halkyň gözünde gahrman bolýaňyz nabarot. Halkyň gözünde gahrman bolýaňyz. Ajdaryň ady wadyr. Trapkalaň ady ýokdur. Şonu ýalak mert bolun adamlar. Mert bolun. Türkmene gelşen o gorkup ýöremek. Türkmene gelşen o. Türkmenin aslı gorkak bolmadyk. Tarihte de gorkak bolmadyk biz. Yeňiljek urşumyza da giripdir. Ökdebe höwüşünde garşy tarapyň urşunyň näile güýçli toplary, ýaraglary bolundy. Şo yeňiljek bilibem giripdir biz. Türkmen şolar ýal gaýdysyz mert millet bolupdyr. Bizim iki tane trapkadan gorkýar. Iki tane trapka bar iziň aýlanýsa şondan gorkýar o doganyňyzga. Tekizler geç gitmeler biz onu ýallar. No. Halk bolup. Düşman diýilýän hökman başga ýurt bolmaly. Ýa-da öz içinde de bolup bilýär düşman. Ana düşman şolar. Haýdyňyz aç otyrkaňyz açmy diýip aladaňyz etdiler. Yalan bolsa aýdyň. Siziň aç wagtyňyz sizi açmy diýip alada eden bolsa da onuňyz ken onu men tüpýüdüm. Onu men erwede adam bolaýyn. Haýdyňyz açkaňyz açmy diýip alada etdiler. Siz gaýtam hökümet magazyndan Gece tagat 4'te 5'te turup barıp ardanjak dağdaljak bolup biri-biriňiz bilen urşar ýala getdiler asizi. Siz biri-biriňiz bilen urşdurdular bular. O açkaňyz alad etmege aňarda dursun. Öňüňde birazajyk geter etmez zatlar goýup biri-biriňiz urşdurdular. Şumy biziň türkmen gelen derejemiz. Şumy şolaň watan söýjüligi, şumy şolaň halky söýjüligi. Seýen oklar üstüňizden pirkol tutýarlar watandaşlar. Tak что özlerin bilip koyun şu taýda kommentariýa ýazýan
nemelen arasındaki profillerinden tanıyanlarınızı bilip koyun. Aranızdaki koyun sürüsünün içindeki şagallardır şular. Şagallar senin yanında dosyalaktır. Yani düşmanınız aslında şular. Bolup bilir, dostun bolup bilir, doğunun bolup bilir. Profiline girip tanısanız şul adamlar halkın düşmanları. Çünkü halk üçün yekece yerde behbitli bir zat aydanını görmürsünüz. Görmürsünüz şul adamdan. Şul atların aydanını görmürsünüz. Dine sevip yazarlar, yayen ederler. Şul adamlar menki bitsin, sizinki gitsin diyen adamlar. Dine özünü bilen, egoist adamlar. Ertirkun sen açkan, sen kötün son sana bir çinlik gelecek, kömök etmeyecek adamlar. Çinlik gelecek. Çinlik gelecek. Elinden tutmayacak adamlardır şolar. Dostun olmalıp bilir, doğunun olmalıp bilir ol. Oğlum düzeltmek size düşüyor vatandaşlar, size düşüyor. İlk öz aramızdaki koyun derisindeki şagallardan deyin alın. Tanacak olun birbirinize, şu içinizdekileri. Yüzü suratı bağ olsa, girin profillerine tanak koyun. Vakit saati gelende hükman hasap soralım. Özlere bir gurlayan okulur. Süleyman Çiğşik tip bir account var. Fake account. Siktir var edeceğiniz kendiniz. Memende soğuk düşük gel. Şunu adamlardan tanak koyun. Şunun haramlardan yüzüm yok, adam yoktur. Korkuyorlar özlerim. Ölür yal korkuyorlar. Tek sizin kölüğünüzden korkuyor adamlar. Sizin ertilkun bura edeğmenizden korkuyorlar. Tek bura edeğsek dayın var ya yankılar. Kuyruklarını götüne basıp bara kaçıyorlar gönü. Tek hiç de edem yok. Edeğsek ne hilek olur. Şu an tek Türkmen halkı hiç de etmeyen nurka. Hiç de etmeyen nurka korkuşlarını görün. Yüzünü açı bilen ne alırlar? Fake accountlar ulen gelip yazyanlarlar. Ne bular nuri 200 ne bular o? Hakikat bolsun zaten nesip bolsa men sen yanında dip maymun olup geldiler tek maymun. Ha. O meselem şu an durmadan ayka kime birine şöhret dileyen, mene talamak şöhret dileyen adamı tanıyamay arkada dip biri varmış. Durmadan şöhret dileyen şoma. Bu günler geçtikçe o vatandaşlar geçip gidecek bu günler, geçip gidecek. Yani hakiki bu demokrasiya yok Türkmenistan gelen emele gelinde siz ne emetseniz? Ayet yani ikinci yüzünüzde adaktınız, üçüncü yüzünüzde adaktınız yanımıza gelecek mi? Onun gerçekten daha dene görürsün öyle şovunla ne için yüzünüzde gelecek olayanı yanımıza. Bu hakikati görmek şu derece kıyınmay Allah'dan korkun o bu dünyada olmaz o dünyada Allah Teala sizden sonra ya. Hakikati görmeyecek derece köpçe yazyanlar zaten Aşkabat'tan bular. Git velayetlere, git etraflara, hayt yerde tok var. Silalın hükümet arkanda değil mi? Aeroportu boş ver o. Ola aşka eden ettirik. Eden et canı halkına var seret de o. Eden zadın yok, halk aç diyen yok. Kim aç deyip oraya? Düşünür herhalde elbiler. Bir yurt gödün mü etiriyenle yine şu taylarda isteyen adam isteyen renkinde maşinini mintiyor. Şuna çenli karşı ya bu. Birin aycı anlamadın var ya, birin aycı anlamadın %99 doğru ve arkamızda halkın bardığının tutnaması şu. Şunço hükümet vlastın içinden bir adam çıkıp kollayabilen alır. Şatlık şehivin götüne demirendir. Şatlık şehivin hani bir vatlar paşardap gördü. Men şatlık şehivin ama pıs olup gitti. Hanol triyapkanız hani daha şovuzdan çıkıbilen ok daha şovuzdan. Aşkavat'ta gelmek kadar edildi. Deport oluyken. Şonça götüne girdi şu hükümetin. Yirenci oldu. Şonça adamın önünde yirenci oldu. Kaz yolu adını güne yatıp almadı şol. Kaz yolu etti şonça adam yeni. Ana in sonunda sağ olsun deyip daha şovuzdan çıkmadı yalı ettiler ha. Hani. Sizden biliyorsunuz ki musur yalı edip prezervatif yalı edip siz zın yalar ulan. Sizden biliyorsunuz. Şoň üçin yüzüňizi açıp gelip aýdy bilen dowa, gelip diýi bilen dowa. Biziň efirlerimize gelip men plani şu hükümetiň şunu gollaýanny aýdy bilen dowa. Näme üçin?
Çünkü özüňizden bilýäňiz-de doğru dälligini. Şoň edip beren zadynyň ýalňyşlygyny sizem bilýäňiz. Ertirkün belki ol gaçyp ýetişmez biljek gel. Öne gaçyp ýetişäýse-de seni alat etmejegi belli zat. Men onu şatlyk şekibiň özüne de ýazdym, basym halka aýaga galýa diýdim. Sen niýetine minýän aýa samolýodyň diýdim. Ýa-da o anlar bara diýdim. Waýanda samolýoda tigirlen ýapyşdylar. Senem şonu ýaly tigirlen ýapyşýanmy, niýetinden ýapyşýan diýip soradym. Ýok, ýa-da näme diýsin görgüli. Ýüzüýe wa jogap berilen owa. Şu arkada gollayanın esas tutyan tarafı näme bilen nur aýdýan neşän aýyrdy, muny aýyrdy, şunu etdi diye. Aha, mecbur borcu ola prezident etmeli, mecbur borcu. İstegden mecbur etmeli şonu. Ona mı etmesedi yani? Bar Niyazov döwrüne käwirdatlar ol arkada ona mı etmesedi? Bollu ýatyrsyn agdymda sıçsyn anasyn satyn başga näme etsin yani? Barda tola neşän aýyrdy, şunu etdi, muny etdi, näme etdi o ýerde neke zady görkedim maňa neşänem şöýtdi ýani hakykata aýdalyň, ähli baronlar aýyrdy, eke baron özüni goýdy, başga iştihatlar tutmuşsan neşe baý ene. Ya neşe boldu, ne bolmady näme ho, ser onu tankan, daşarda goýun tankan, weliň, ya as goýun köýnüň daşarda durmaýan bolsa, narkotik boldu näme, bolmady näme, aýdyň watandaşlar. Serik goýun geýrip ýören köýnüň durmaýan bolsa, 2 saat adam durmady diýe 2 saat. Oğurluğun ne derece güçlü yok derecediğini görkedi ya şu zat. 2 saat çıkartırım köynüğüm diye. Yine ol bir yaşlı var. Neyme yaşlay? Bağ ekip görün bir yaşlı, miyo ekip görün. Hormatlı oğurlar diye video çekti. Oğurlukları, anara baş oğurluk. Bir de narkotik boldu, neyme olsun bolmadı neyme ho. Oğurluk bara. Narkotik doğurum şu oğurluk battı neyme. Şu ağdan ba. 2 semberda da oğlum, 2 semberda da. Seyret oturanın uğraşmalı geldi. Yadım aşağıdır 2003, 2004, 2005'te bir Niyazov döwrüne oğurluk boldy bilen öýünde durum mantygadan aýagyna çeňelip gidýärdiler. Şo döwre geldi o goýunyň adamlar. Nire geldi bir gözüňi açyp seredin ýani. Ondan sonra 2006'da 2005'te Türkiýe gidip başlap ýadyňa düşýän boldy. Şo täzeden şo döwür gaýtalan tury ütgeç gordat ýok ýani onça baýlyk nire gidýär. Nevit, gaz, yerden ütgen paltan, çykýan çölden aýna dawadyň. Senden karbamid dönüp dur, beton dönüp dur. Nire gidiyor o zatlar? Onça baýlyk kimin jüýtüne gidiyor? Barsan arkada bir şäher gurup dur, o jüýtüne, bu jüýtüne gara parasyny aklap ýatyr. Kim ýaşatjak ben şo merak eden, o Tolstoy'un urnakda gelip gelen bar boş şo. Bişip durun adam gitti diýer ha. Bişip dur. Orlana kadar olsun akşam kadından doyup. Böyle metriyandan o yerlerde gaz, ayda, açıkta dur da. Bişip duran mantığı bilen bile götürüp gidiyor. Bolluyor Bay, da şu anlar. O bollu. Sen ýaly ekonomik olaysan diye bayro. Men ekonomist. Şo uğurdum diýdim. Bir näçe firmaňa online işden ekonomik olarak ýöretýän men. Sen Türkmenistandaky ulu firmalardan ekonomizmi men ýöretýän. Men öz ýurdumda işläsim beýle, ýöne şo ýurtmaňa ruhsat beremok. Çünkü benim viziyatlikte işlemem için, sadece nalogda işlemem için. Ondan neyim ki beni işleyin, alacak aylımın tek yılda 10 milyon arası pul. Ben gelip hemen görürüm edeyim. Sana düşünüyorum, ben yönü atayacağım kan. Kıyız kaçada adamlar şunu orada atıyorlar, seyredin. Hökümet resmi statistikada berýän maglumatyna görä Türkmenistan raýatlarynyň ýyllyk ýerdäýse $17.300 bu näme görkezýär, dogry dämi? $17.300 haýsy watandaş gazanýar. Halal olarak, aýlyk olarak resmi şoň nalogyny töläp. Diýen konşa pul ýok. Hökümet näme üçin ýalan sözleýär? Ýa-da hakykat bolsa şo pullar nirede? Ýyllyk näme üçin gaz we nevitden gelen arasynda gidejen statistikasy halka görkezlenok. Meselem Kuweytde men nevit gaz firmada işlemdi. Şo nevitten gelýän pulun belli bir kısmı halkın otomatik bank kasasyna ýatýardy. Her kime deňje, meselem $100 mı şu ay? $100 ýatýardy halka belli bir prosent. Gelýän galany hökümete gidýärdi. Şo zatlar nirede? Ýyllyk näçe palto öndürdük, buğday öndürdük diýär. Şo öndürilen buğdaýlar nirede? Meselem bir ýerine buğday satdyk diýär, onu buğday satdyk diýär. Halk näme üçin köçede gelip un gözläpýär? Palto diýär. Näçe onça palto öňän bolsa näme üçin 2-3 tança tekstil zawodumyz bar.
Galan paltan pullar nire gidiyor. Yerin aslındaky suwlar näme üçin alynanok? Mary we Lewap vilayatlaryna yerin aşağına yerin aslında yatan su rezervi dünýäde ilk 10-njy ýerde bar ýaşdy. Şo pullar nirde? Şo baýlyklar nirde? Şo zatdan bir hasan soraň, bak men Gurban ulya berdim mesler we derdim ýok. Şolum edýän siýasat bilen derdim bar. Meselem olan eden doğrular barmy? Ba şok ýok diýjek gelip. Awtaban vurdu, onu vurdu, şunu vurdu. Ýöne o doğrulukları eden ýalňyşlyklaryny ýok eden ok. Ve eden doğrulukları mecburi etmeli zady. Meselem onça bir baý bir ýurt. Halkyň ýarsyny näme üçin daşar ýurtda işläp ýör? Türkçe işleýänler näçeňiz gaçak? Dokumentiňiz ýok, aýdym. Tutulup gitseňiz Türkmenistan size 5 ýyl deport uranokmy? Haýsy ýurt başga ýurtdan geldiň, teň dokumentin şo ýurtda ýok ekenip deport durýar, ýekeje ýurtlary ködüm. O eden etdiliklere bir ýerde biz dur diýmeli bolsa dogry däme? Hakikat gürlemek o derece kıyınmayan Allah Teala'dan korkun o buram şu da varın adi bir gürlemedik 5 yıl 10 yıl son 20 yıl son bizim çağalamız altıklamız nerede yaşamalı men Türkmen bitmeli bilim alacak derecede bilim yok mekteplerde haýsy ýerine bilim var ayda normal naşkavatlı diyelim Fransuz mektebi Pushkin adlı kurs mektebi yerleştirmek için näçe pul berýäňiz sabiklara yerleştirmek üçün çağalaňyda näçeňiz pul berýäňiz, näçe watandaşlar ýa-da men çağam yerleştirilen video ses ýazgylary bar bizde. Hakykatda aýdym görülen o derece görülemek kıyın däldir. Meselem diýelim ki o derece Amerikan dollary Türkmenistan resmi büdjetine geçýär diýip görkezýär. Şu Amerikan dollary resmi olarak Merkez Bankda ba ve 3.50 diýip görkezýän bolsa näme üçin men bankdan gidip satyn alyp ok. Gidip näme üçin men Garawazardan alýan 97 ýarymdan. Ola hökümete gat ulu diýany watany öldürdi. Batır oturup adamlar şoňa dikkat edin. Meselem men daşary ýurtdan diýelim ki ýegen 800 prezidentiň ýegeni ýani. 700 000 dollarlyk mal aljak bolýar. Bank kasapdan uğra diýär 3.50'den. O pul gelýär Garawazardan odulýar. Aradaky 14,5 manat nire gidýär. Şoň hasabyny soraýanyňyz barmy? Onça pul nire gidýär ýani. Fakalça 1 ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl ýaly godadan meselem 2000 Garawazar nur näçede başlady 2016'da veya 17'de başlady. Dogruda 17'de başlady. Dekabrda ýadyma düşýär. 16'da mı? 17 dekabrda başlady. Aziýadadan soň başlady. O nağıt bolonşukdan ýatyryldylar 17'den soň. O. Indi şonça pul nire gidýär? Meselem öz hökümeti 1 ýyl, 2 ýyl belli bolmaýar. Ekonomikada bir zat we enflasiýon näde görýär bilenmi? Bankdan uğradylan pul nağıt bolup saňa gelýär. Merkez Bankdan çykdy hasabyny görünýär. Ýani halkyň jüýsüne ýedi üçin döwletiň budjetinde görünmeýän üçin 1000 dollardan biz 17 145 milyon ýani ýaklaşyk näçe 3-4 ýani 3-4 desýal biz diýana galtyk. Her töwde edýän adamlar. Olan diňe ýegenlere ruhsat berilýär. O eden etdilik nire açen o bir ýerde duruň da hakykati görüň. Aýdym. Vatandaşlar Sen özüňde pulu gidip başga satyp durlar. çözgüt näme ýatýar bilýänmi adamlar? Çözgüt aýdaly bir dogony garnaşyňyzy ýa-da gyýdyňyzy, ogluňyzy daşary ýurda okuw edip barýar. Hemme zady resmi namasy düzüw. Aeroportda gelli göýüren okmy. Goktuduruň watandaşlar, goktuduruň. Indi goktudurmaly biz. Goktudurmaly adamlar biz. Goktudurmasaňyz bolanok we şoňa da seredip durmaň. Ay onuň çagasyny göýürmändir diýip seredip durmaňdy. Üýşüň şo taýyk näme bolup durany? Aýdaly 4 sany PPS gelimi. Siz şoňa her kim ýerli ýerden soraw berip aljyradyň. Şol adamlar bar ha, psihologiýadan menem düşünýän bolsam, psihologiýada şeýle bir zat bar. Ina bizim şu wagt edip oturan işimiz olary howp awanlar ya, olar gorkýarlar bizim aýdýan zatlamyzdan, çekinýärler dogrymy? Bizim efirlerimize gelip o erken wami number milyon hemen perşede diýenler ertesi gün nomerini yapıp gaçyp geçip göründirler. Şonýalak siz çekindirmeli, adamları çekinsin. Erkek oglan bolýan bolsa, şol erkek diýip bir sallaýan bolsa, näme üçin nomerini yapyp gezdi? Aýdyň eň elementarynjalar. Çünkü ödüm bilýär ki götüne taýak sokuljagyny bilýär ol. Erkek oglan bolsa, şo serdar diýen oglan, hani nirde? Şow efir yapamdan soň eýem telefon öçügän. Bir sutkoda durmada, bir sutkoda çyda bilmedi. Siz şonýaly bolmaly watandaşlar. Siz köplük bilen daşyna geçmeli.
Bolon ok mu ejeng, ziyan yok. Video çekip sırada paylaşın, halkı çağırır gerek olsa. Kaptallan gollo verir. Yani aeroportda bolýarmy? Bol aeroportda başlasın şol. Çünkü siz ajo Türkanyň size açmasen bir zatdan kötün ýaňmy? Bir zatyň ýeter ýetmezmi diýip alady eden ok. Ina şu gallanjy hökümet edi otur öz halkynyň kyny. Bularda mesele yok. Bular gülýärli, deňize gidýärler, suwa düşýärler. İslese biledin alýarlar. Bir ýurda İspaniýa gidýärler, Italiýa gidýärler, Türkiýa gidýärler, dinj alyp gelýärler. Bularda mesele yok. Sizde wa mesele. Bizde wa mesele, biziň ýurdumyzda wa. Iqtisadiýeti doğru dolandyrylýan ýurtlarda mesele yok. Bizde wa diýmek biz ýurdumyzy düzeltmeli watandaşlar. Size etjek çağırşym, işiňiz taşlan. İş meselesini gara goýuňyny, işlemek diýilen zat aýyryň. Bar işimiz şu bolsun. Bar işimiz şu bolsun. Men öňüm İstanbul'a kamam çağırş edemde aýdypdym. Adamlar gelin şu işi gara goýalyň danym. İşi her wagtym tapsa bolýar. Her wagtym işsejegi iş var, iş tapylar. Ýöne gelin şu ýurdu düzüp ýaşalyň diýdim men. Häzirem şu çağırşymy gaýtalaýan. Gelin ýurdumy düzüp ýaşalyň. İşlejegi soň işem tapylar. Eklenjem tapylar, hatta mundan gowum tapylar. Zato arkaýyn ýaşarsyňyz, bir ýurtda adalatyň bardygyny bilip ýaşamak, polisiýa ynanyp ýaşamak, şolaryň para hor däldigini bilmek, şolaryň bir kanun saňa azar bermejekdigini bilip ýaşamak wa. Biram haçan başyňa näme gelse gelip näme bolar ka diýip gaýgy hasrat bilen ýaşamak wa. Bu gaýgy hasrat sizi öldürýär. Bu gaýgy hasrat sizi hassa edýär, kesel edýär sizi. Siz ýoşluk bilen ölýäňiz. Katar'da şunu ýabrda denk gelip Katar näme diýip bilýän adamlar Nevit gazdan gelen puly diňe bilime ýetirýärler. Türkmenistanda Nevit we gaz var. Şu gelen Nevit we gaz bir gün bitjekligi dünýäde diýenjekligi belli. Töre mälim birda. Ondan Norwegiýada bir firma öwgürleşip Norwegiýa näme etdi karar aldy. Yerden çykkan Nevit'i şu wagt çıkarmaly diýip durdurdular. Näme üçin durdurdular? Şu wagt biziň ekonomikamyz gowy günneler sisteme ütkär, sisteme ütkänden soň şol Nevit çykkan Nevit'i geljekdäki biziň neslimize goýalyň diýdiler. Şo çykkan zatdan hakykat nerede şokurlar? Näme üçin iňňardan bilime ýetirilmek? Näme üçin halka da hadi diýelim ki işte şunu ýalbyrdatlar. Onça pul gelýär. Näme üçin hastahanalar diýinen mesela marada nuru paylaşdy Taltavazarda hastahanany. O onkologiya iç yaralar. Onun içine girsen hasta olup çıkan o aparat yok, istat yok. Maksimum Türkmenistan'daki ahli banlıktan düzeltmek için gelecek çıktı. Ne? 100 milyon dolar puldur Türkmenistan'ın bir aylık bile girdiği istedi o. Yolunu bir görgülü baryança için tilkiliyara o yollu. O tevri yollara düyeli gidelim. O diye o maşinli gidelim. Hakikat yani iç yanının gülküsü oluyor da. Onunla da o yere sığdırmanın görülüyorlar. Biz avtoban açtık deyip. O sen 10 yıl mı 20 yıl mı ne etmeli işinde oldu. Sen avtoban açmak. Vatandaşlar işimiz taşlamalı, bari işimiz şületmeli o. Şu vaat işlemek değil yani adı gra koyulun. Rusya'ya gidip işlemekmiş yok, Türkiye'ye gitmekmiş yok, gene öyle gitmekmiş koyulun. Polşamış. Bari işimiz şületelin, bari işimiz şületelin. Seyredin biz, benim şu olup, bari işim şületmek için çıktım. Ay yol yapıp bul yönü şükür ediyen pandemiyen dörenle. Pandemiye dönemedik olsa belki siz yal benim borlaydık gezerdim. Pandemiye döredi, yol yapıldı. Menin bari işim şu oldu, bunun bari işim şu değerli. Menem sizi alaktım maşkalam eklemek, ay vaktiyeler bir çıkar, bir düdür deyip geziyadım menem. Bir çıkan ok vatandaşlar siz çıkmasanız. Siz eliniz çermeniz yer çengap çıkmasanız hiç kimem çıkan ok. Çıkan ok sizler, siz yine oturan adamlar sizler edip bilýäňiz bir zady. Şu asan aymalacak öňde görüşýän adamlar şu den zady edip görän bolsa, birim pikir ediň şu honestes adamlar görüşüp başlasa näme bolýany. Bari işimiz şunu etmeli. Başka iş goýmaly. O zapravkada 10 litr çäklendirilen näme bilen bindiğini berýär diýe.
eşdesiniz gelýär oňam habaryny. Özüm de petrol, neft gazy dünýäde 4-nji ýerde durs. O şunu da bir de ýa-ni 20 saat bolan habar. Satırıp başlanmagy barada habarlar sebitde benzin ýetçiligining ýetireşmeginiň ýa-ni gawat gelýär. Türkmenawat şäherine A95 we A90 görnüşli benzin ýok. Etraplarda bolsa adam başyna 10 litr benzin berilýär. Bu ýagdaý bir hepde bäri dowam edýär. Şäherler çärjegi we dänewe benzin satyn almak üçin gelýärler. Bu hyly gytçylygy öň görmänim. Diýip bir çärjegli ýaşaýjadýar. Ýanygy çyçylygy hebitin käbir etraplaryna, şeýlede Türkmenabad, Kerki, Seydi we Farab şäherlerine ýetileşipdi. Tebigy serişdelere baý Türkmenistanyň benziniň paýokyaly çäklendirilýän görnüşde satylyp başlanmagy ýerli ýaşaýjylaryň durmuşyna oňaýsyz täsir edýär. Ekin meýdanyna adatça motorda gatnardım. Indi eşek arabasyna geçmeli boldum. Diýip saýatdy bir daýhan edýär. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Liwapol atyna çeşmeleri we şaýatlar sebitden Özbegistana we Awganystana ýanygy taşıyan ýüklewlerini gümrük geçirgilerinden ýeňilleşdirilen formada geçirilýänini aýdýarlar. Birazdan Mamnazar awtoýol gödäwçilik geçiriş nokadynyň Awganystana ýanygy alyp barýan ýüklewleriniň gümrük barlyklarynyň nobatsyz we ýeňilleşdirilen formada geçirilýänligi ma'lum bolupdy. Edenettilik. Daşar ýurda satyp oturýarlar. Öz halkyna da 10 litr paýok edip benzin berýärler. Siz bara vatandaşlar, siz özüňizi tanatmasaňyz da biz türkmen halky, biz bular ýal halk däl, biz bular ýal gorkok däl. Biz sizin her diýen zadyňyzy okey berip oturan halk däl diýen düşünjäni görkezmesek, şol profili görkezmesek, bizim üstümizde intekän at oynadırlar vatandaşlar. Bizim üstümizde intekän zat ederler. Ve gavra girip giders, ýöne gürlemän ölüp giders. Pikir etmeň siz, ay özünden düzelir, plan, pespeden düzelmeýär vatandaşlar. Siz eger birazajyk biliňizi gallaryp, biliňizi gynap, şulurda da işler alyp barmasaňyz. Eklenci üçin bir daşar urda gitmäni bilýäňiz, gazanç etmek üçin işlemeligini bilýäňiz. Türkmenistan üçin bir zat gazanjak bolsak işlemeli adamlar, işlemeli, şol urda işlemeli. Hani özüňize sorak beriň günüň dowamyny näçe wagtyňyzy Türkmenistanyň düzelmegi üçin wagt sarp edýäňiz? Näçe wagtyňyzy sarp edýäňiz şoňa? Görüşýäňizmi, bir zatlar edýäňizmi? Hiç de edemiz ok köpümiz. Oturan yerimizden ýurdun düzelenine garaşýar. Düzelmeýär vatandaşlar. Şuna premier vermek isteýän men. Daşar ýurtda gezip ýören Türkmenistan raýatlary 2024-de näçe kişiň pasporty diýýär we näçe bez dokument gezip ýörsiňiz. Bu birinji soru. Şu ýylyň aýagyna barýaňyz, daşar ýurda eklen şunu aýtdyňyz. %80-iňiz depor diýäňiz, deporduňyz aýyrtmak üçin ýene hökümete gidip $2-3 pul berýäňiz, dogry dämi? Şon etjek yerine gidip hakykady gürläliň aýagy galaryň, gel 24-iň aýagyna çen halk ýani hökümet düzelýär. Ya düzelýän ýa ýok edelim. Çünki näçeňiz ýani şu ýylyň soňuna çeni näçe kişiňe çöreksiz galjaklygyňyzdan habaryňyz barmy? Ya bez dokument ýazarsyňyz, tutulyp ýene Türkmenistana deport bolarsyňyz, bu hakykatdyr. Näçeňiz ýani %70-80-iňiz. Bir mut Gurban ul berdim komersçaňa diýär, telefon alaýyn bir mut. O ekim ýaşy moşeýleň. Başka. Komedalanyz. Ya şükür. Kuat burat diňletde benzin bar adalar. Olay ýangy şeýde benzin litrler we benzin bilen okýyn elde moýanyň bar. Benzin näçe diýsen bar edi. Ya Ferhat, o maglumat şuna göre da edilýär dostum. Mesela Maşgabatda velayet merkezlerine, ulu şäherlerde bar. Mesela git Tawtawada, git Kerke, git Daşowyň granistlerine, yani da velayetin soňlaryna. Şo taýda hakykat bar dostum. Ýaşaýanlardan sorap jaň edip sorap görä. Ay men mesela Yok, hemme ýerde diýip aýdam. Yok, mesela biz şuna garşy Aşgabatda bolýan zatlar, meselem, näme üçin velaýatlere paýlanok? Näme üçin velaýatlerde tok göçede Aşgabatda tok göçenok? Aşgabatda bolan mümkinçilikler näme üçin velaýatlerde etraplarda ýok? Biz şoňa garşy Aşgabatda garalýan şekilde näme üçin başga hallarda garalmak? Ya da bäherde we äne o arasy
Türkmenistan'dan ayrı bir yerde galan ya Türkmenistan'a değişti bir yer mi? Ne dinle? Bola. Bizde problem köp. Doğru. Hakiki doğrudur o. Ben hiç yıl o kadar karşıyım olacak ama hemme yurtlarda bahar yaşayacaklar. Mesela İstanbul'da yok mu? Bahar. Bu hemme de problem alıp var. Hemme yurtta da var. İstanbul'un halkı näme Şular gurnet dostum. Bola İstanbul'un halkı näme şart mı bolup görün ýagdaýyndan? Bola dinle. Olaram. Dinle. Sizin edil guruluşunuz yalı şolaram şu edil aynı prezidentin yiglenýärler mesela. Hemme de edil aynısı. Doğru mu? Onu sana ikinci soru vermezsen İstanbul'la bağ diyen, doğru problemi bağ, kabul eden. Yani İstanbul'a Türk halkı innadan, Türkiye'de diktatörü bir sistem, Türk halkı gidip TikTok'ta dağıttığı gurlayan için batılıyor mu? Türkmen halkına hem çadar veriliyor mu? Türkmenistan adam hukuktan goramakını 20. maddesinde näme diye ähli raýat öz pikirlerini aýdyp biler diye açık bir şekilde ve Gurban ulyň öz sözü döwlet adam üçündür diye. Ve öz döwletiň şahsiýetine, yani bak hökümetin diýen däller, döwletiň şahsiýetine dil ýetirmejek şekilde her kim öz pikirini aýdy biler. Bola. Näçe öz pikirini aýdýan adamlary ýok edýärler. Ya şolara garşy maşgalasyny altynda diýilen adamlar bar ya. Ana adalet nerede? Gördüğünde dostum ben gidip gelemem mesela 2 ay oldu üymeden yolla azar veriyorlar 10 ettiler bunu ettiler diyorlar öyle. Dokumentin altı var hiç kimin iyisi yok. Benim korkup vardım. Yalan ýetýäniň üçin çykartyp goýurdum dostum başda olun yalançylar. Yo mesela hiç kim göz üçün bir kişini ayırayan olup biler ama bak hemmek şadatsın. Men näçe tanışmaýyna gaýdan aeroportdan. Bir Aşgabatda garaýyş şekilde näme lewapla garan okul. Yalan. Ferret yok. Şulardan ýuruş sonra öğretmenler de ahallyları 100% bilýän ýaly edip gurlaýarlar ha. Bolly çykaryp goýar ýani. Sen birinciden Türkmenistanyň içindäki habarlardan haýsyndan habarla sen haýsyndan sen bolup gören zatlardan. Hawa senin reýsinde belki sen migrasiýa baraňda Irak geçensiň senden öňüraklardakylar azar berenler sen tutuş şo reýsi bilýärmi näme bolany? Ya şoun tutuş aeroportda näme bolany bilýärmi de adamlar çykyp aýdyp ýöre bolup gören zatlar o. Bolup gören zatlar biz senden öwrenmeler biz de tanış bilişem kan alo diýip jaňlaşýas. Diňe TikTok'da oturamyz. Tak što o azar berýän ýok plan pitpiden tutuş ýurdun bir zat bir zada ýok diýmek üçin ne? Misal üçin men diýsem ki Gallanjada Porsche maşin ýok diýsem de ýok diýmek üçin tutuş Gallanjaň hemme ýerini aýlan çykmaly ýok diýmek üçin. Birat badymy aňsat, inha diýip görkezýän ýa-da bir çykýa-da aýdýan inha suwtnamasy diýen bolly badymy aňsat. Çünki alýanda görkezýän, ýöne birat ýok diýmek üçin. Sen gelip ýok diýene, ýok diýmek üçin tutuş hemme ýerini bilmelisin. Sen näme Hudaýmyň hemme ýerini bilýänmi sen? Sen öz götüň bokun bilen ok belki. Başyň näme problema geçip durany bilen ok. iki köçe beýleňdäki maşgalada näme bolup durany bilen ok. Ýok Türkmenistanda şunu ýazat ýok. Türkmenistanda mı ýazat ýok. Şunu ýazat ýok. Sen belki iki jaý goňşuňy näme bolup görany bilen ok sen. Nirden bilýän onuň tutuş Türkmenistan meselesinde bir zady ýok diýmek üçin. Ýok diýmek aňsat däl, ýok diýmek üçin hemme zady bilmelisin. Bilen o Balkanda näme bolup ýör, Marda näme bolup ýör, Lewapda näme bolup ýör. Kösen börler bu habarlar ýöne ýere çykan ok. Ha siziň başyňyza gelýär, soňam çykyp ötünç soraýaňyz men öňşün ýaly gurulydym molun düşür ýalan ekenini. Men şunu üçin biriňizden görem ok. Çykyp ötünç soraýaňyz da ma ýok mertlerçe soňundan. Hay bir zat gurulapdyryn molun şo taý ýalany ýalňyş eken aýdyp. Men uje 1-nji ýylym däl, 3-nji ýylym şu efir edip oturanym. Türkmenistan şeýle, Türkmenistan beýle, ýok şeýle diýip gurulýanlar, birden ýalan gurulýanlar, soň bildiler ýalanlygyny. Özleriniň aýtýanlarynyň ýalňyşdygyny bildiler. Biriňi de mä gelip ötünç soraňyz ok. Ýalňyş gurulapdyryny şo wagt diýip. Bolmada bize sebäp berenler, bir ýyldan soň gelip biziň tarapymyza geçip biz bilen bilerekde Gurban bolýan tankit edip başladylar. Biz bir ýyl Türkmenistana gitmäke başgady, gelenden soň düşündi. Öne ötüş soraňyz ok soňundan biz ýalňyş gurulapdyrsaý diýip.
Men öde firimde olar ýaly alky oyunu oynatmaýan size. Olar ýaly adamlaryň bilinç altı bilen oyun oynatmaýan size. Bilen dokmy, bilen mok diň. Badyr dik görlen iň bolmanda. Ýöne men görmedim diýip, men barmadym, men ama gawat gelmedi diýip bilersiň. Ýöne edil samsyk bolmasaň da dogon garnaşyň ol bul badyra eşdýänsiň da, jaňlaşýansyň da. Bolupdurmy bir ýeriniň başyndan, geçipdirmi, geçmändirmi? Şo derece wank dälsiň da. Salam. Salam görmey açma dalamet. Gowun sana derdim. Da eşkur gowy. İşler tarafından. Aydın. Yok işler aytsak bolmadım mene. Başyňyzdan bir probleme geçdimi? Aýallagyň. Yok. O demeden. Türkmenistandan çıkanda gireňde hiç çirkemçilik ýok ha. Äme sebäpden soradyň bana. Şuňky temamyz şoda şondan soradyk. Belkem sizem daşary ýurda gelensiňiz bilemok, siz Türkmenistandan gireňizmi ýa daşary ýurtdamy şu wagt ýöne? Daşary ýurtda 11 aý boldy bilinme. Gireňizde çıkaňyzda nähelek? Mun ýüreň aýoňa oňrakdy. O wagtlar menem ýadyma düşýär. Dokumenti bar adamlary, vizasy bar adamlar kän kösen apdylar. Ýöne şoňky esasen 2 hepde bäri Türkmenistanda viza düýedip birden bilet alyp hemme dokumenti düýýärde adamlarym aeroportda uçordan düşürýärler diýe. Ay bilmedim ona. Menem Türkmenistan'dan 11 ay boldy, uçanym bolýan. Yo o wagtlar biraz düzgünrek işleýärdik. O problem ýok ýöne. Näme diýerler, 15 gün wizama diýär, dolanmakda. Beýlen diýdi, boldy başga da ýanaklar. Bar kemçilik aeroportda sıççalar geçip biletmi diýip diýär. Adamlar şu geçip biletmi ka, geçip bilmetmi ka diýip bar aýat tuýur barny okuşup şeýdip geçýärler o aeroportda gelenlerinde. Şeýdip sonra resmiýetde Nuri Watan habarlaryna da çykdy. Soňky bir ýylyň içinde, bir ýarym ýyl içinde Watanyň özüm aýtdy. Bak, Türkmenistan resmi mediýasy 1300 kişini Türkmenistan raýatyna kabul edipdirler, dogrymy? Men şu raýatlary daşary ýurtlardan näme üçin alýarlar, öz raýatyna eýe çykman. Şu soragyň jogaby, ýa-ni hakykatdan gözleýän şu raýatlar näme üçin? Olar daşary ýurtdan alynan däl olar. Bir wagtlar sığınmamy ýa ýene bir das bilen gelip näçe ýyl bäri Türkmenistanda ýaşap, hatda dowulan çağalar amma 10 näçe ýaşyna ýetip dokumentsiz galyp görenler we olaryň problematy gaty ýöňden aýdýar. Men olary gollayan aslında berilmegine, olary berilmeli. Çünki olar Türkmenistanyň ýylaty ýaşap ýörýäne pasporty bolman üçin, Türkmenistanyň gunutryny pasporty bolman üçin ne daşary ýurda gidip bilýärler, ne mesal üçin pasporty bolmada paýoklar berilýär, şol atlar alyp bilen oklar kösenişip berdiler da. Olar Türkmenistanyň bir wagt gelen sığınma ýa etniki İran Türkmenler bolup bilýär, ýene bolup bilýär gelen bir hile kolpa alan ýa-da nemeler olar. Olara berilmeli, olar dazy giýje da galy olar. Dawno berilmeli olar. Ne giýjem bolup edipdir. Ýöne şu wagt sözüňe berýän bolan şu wagt vizalar baklanokmy? Şu wagt vizasy bolan adamlarym dazy Turkiýede oturmasy bolan kimligi bolan adamlarym goýuran okýar. Daşary ýurtlarda da. Dinge Türkiýämi ýa başga ýurtlarda mı? Rossiýada diýär, Türkiýada diýär. Şu aeroportda tapawdy ýok. Migrasiýa emme da düz adamlara da bar ýylyň aýda öz migrasiýadan hawa tutaý diýär. Bolmanam sen vizaň bolmasa Turkiýa şu wagt bez viza däl ýokýaly. Vizaň bolmasa bilet aly bilen okmy. Vizaň bolup bilet alýan. Ondan çeýip barýan aeroportda. Viza da tüýdük, o taýda da bir giden pul ýitirýän, bir giden rasxod edýän. Olar ýylyň aýtyp goýberýärler. Hiç ýeter. Sallan bek ýazdy 16 boldy gelen 16 gün boldy diýe gelenme kimligimin bar diýe $200 berdim diýe. Ene canly şaýat.
$200 verdim diye. Doğru ya. Ha o diye Rusya geçiren at diye maya. Galtamanlar yalı o bu var. Galtamanlar yalı. Bunu tağlayalar değil mi? Onun yine problemi var. Burada Türkmenistan'da. Türkmenistan problemi biraz. Türkiye'ne doğrusu var vize de veren ak. Ne şu vize veren okulun hükümet sadece diyenler. Biz o Kur'an oluyor, berdar ve işimiz yok, şahslar ve işimiz yok. Bizim işimiz hükümet diyen adamlar bilen, içeri işlerin adamları bilen, dışarı işlerin adamları bilen, ekonomik adamlar bilen. Türkiye'de de Bunca baylığın içinde biz neyim için garip olup yaşayat. Biz şonalı dediler. Sebep ne mi? Oğlum ben iyi demek, soramak, ben hakik kanununa bolan hakkımdır. Onun Türkmenistan konstitusiyasına yazıp gidiyor ve serdarın öden kurban oluyor, öden bulatlar ayıttı. Doğru. 3 ay oldu. Türkiye'de inne vize veren ok. İnne oturmayı zimmarda da veriyor diyorlar. Şeyle mi? Yok, oturmayızın veren ak yani okuş ol balkan da diyorlar. Ben en tosunu bilemem, Türkiye'den qaydan mı neçe yıl oldu da. Yo men gelenime 11 ayda inne. 11 ayımda oluyor. Antalya'da şu an. Ya meselem ne söylüyordun? Nereden doğan? Mare. Mardan. Türkiye'nin hem için elini dokumak için değil, işlemek için de orada değil mi? Maskalarını eklemek için. Bağıştan yaşından, yani kiçi yaşlan ben şu yaşta size maskalarını eklemek size için değildir doğru değil mi? Şunu yal bay bir yurdumuz vaka. Dinle, men size burada deydim. Men yollaşım, avar yok oldu. Yok olanla da 5 yıl geliyor, o idinle de oğulcuğum oldu. Düşündüm. İyi yaratın, Allah iman ve aylığını versin. Sonra vereyim. Allah can. Yollaşımız yok olsa demokrasiya yurtlarını yani diyecekler yanlış fikir etmeyin ha işte diyen dulgalan maşkala hükümet tarafından belli bir derecede kömek edilmeli. Ya inna 9 ay ya 1 yıl siz iş tapyansanız ya çağınız belli bir yaşa gelyense çok kömek siz hükümetten alınır mı? Ve Türkmenistan konstitusiyasına bağlı olan da çok kömek alınır mı siz? Onu gaynım hemmezade gaynım etti. Gaynımın oyunu yaşayan şu adam yaşattı. Doğru, yok. Hükümetten siz kömek pul alınır mı? Çağınız belli bir yaşa yetkense ve yollaşımında yok olan ne için ayrılan, ne için dulgalanın için? Zaten. İnne näme diye men alamok. Elime nisbat alamok. Oğluma men 5 yaşanın tek bolun. Nisbat alamok. Gaynımın oyununu oturum. Edil sığmana oturumok bolun. Sıravna izle gelin va. Öňümde gelin va. Sıravna daýa edilmeli, on edilmeli. Men şu sebep bilen aýtdym. İşlenmokda 2 ýerde işleýärdim. Düşündüm. Yani sizin kanuna göre burada da yani Türkmenistan konstitusiyonu şunu yazılmadı vardır. Çevi avariya oldu doğru değil mi yoldaşım? Çeviye getvaçılık ikide ya da istenmeyen bir ölüm durumu. Şon ýaly hükümet dolu alan ve yetim alan çağa belli bir yaşa çenli hükümet tarafından garalmak mecburiyetindedir diye. Ve Türkmenistan raýatlaryna şunu diýmek isteýän näçe kişi yollaşýa gelniyor bolda çağa dolu alan näçe kişi kömek aldy. Men şunun %100 diýmän %90 adamdan almadym bilýän. Şurada gözellik bir ýazdy. Berýär ýöne az berýär dedi. Şo pul tapsa ýetden kömek alýarlar. Berýärler, beren okdyjekler. Dogry ýöne men hökümetde, men yollaşym hökümetde işlemedik. Yok, ben hükümette işlemedik önemli değil. Türkmenistan raýaty. Ha, işlemese de berýärmi? Mecbur kömegi almaly. Konstitusiyada bağ bolanda. Yo, işlemese de berýärler. Meyrem. Berýärler. Bir jaman, Meyrem bir men teňle. Şon ýaldat ýaýyna gürleşlenek, on ýaldat gürlemeseň go bolmajan, on çyk ýaýyndan beýt botdymy? Näçe adam teňläp otjur. Näme üçin gürlemeler, näme mesele näme onu?
Men erwetrat gurlanmaga berdi. Diňe maňa sora berdi men ýöne aýtdym o taýda men ýapylan diýem. Hakykataydy o tür tankytlan o kistadi. Hawa alym ýalan oksayan emes aýypmyş. Ve maşgala ýagdaýyň ýagdaýyny aýdýar düşmek Men isleýär. maşgalam sorady meni allar ýalyp badym ýok men çymrada çymyp aýdyp men o taýda ýalan sözläp ekrana gelip ýalan sözle jagaladam ýok. Yo dogry aýdýaňyz. Zaten o hakymda bilmäsiňiz hökümetden. Bizim çağımız 5 yaşa gelýär diýär, dogry dämi? Siz onsoň niýe kadar etmek çağını okamak üçin hökümet el berýärmi? Hiç sadym etmejegini men %100 bilýär. Ýene tüýler başyna da zatmary. Ve meseleni diňe gürleşip çöküp bolýar. Birinji ädim gürleşip, ondan soň hereket, ýa-da hereket edilmeli. Gürleşemde her kimin öz problemasy özüne alýar, biri sonuna milletlerine öz nasyalary bar. Öz nasyanlara gap köpeldi soňky döwürde. Hiç kim aýdaklar gelen ok, aýdy bilen oklar. Şoň üçin bu zatlary aýtmalam, derdimizi adamlar bilmelem. Nähil problemalar bolup gör ýurtda. Onuň çözgütleri näme? Şoňa değişti jogapkärler kimler, näme üçin iş edilen ok, muň üstünde kelle döwülmese mesele çözülmeýär watandaşlar. Meselelerine galya, gaýtam, ol mesele başga bir probleman dörüdýär, ýene bir başga bir probleman dörüdýär. Bir ýerde de şu wagt aýtma diýär, bular saňa kömek etmez, saň gaýta başyna bela açar diýär. Bunu stora berjekler, biz bela açamyz, okuň başyna bela açan ýene hökümet öz hakyky kanuny görä öz hakyny talap edenli üçin, gurlanly üçin oň başyna hem şu bela gelýär. Şu sora özüňde berip gördüňizmi? Salam jegilerim. Salam. Şeyle bir sizden minnetdar, men ýüregim ýanyp dur. Siz ýaly oglanyň, siz ýar raýatlamyň köp bolmagyny arzu etýän biziň dilimiz bar, gürläp bilen zok. Baý döwletimiz bar, halkymyz garyp ýaşaýar, gaty dogry, hakly. Never gül ýaljak gelinden çağaçyklaryny maşgalasyny taşlap daşar ýurda eklenje üçin arzulamyz hasyl etmek üçin çağaçyklarymyzyň gelecegi hakda şolaň güýçli bilimler köýmez ýaly şular okatmak üçin hemmämiziň günümiz başga bolsa da kyssalarymyz deňdir dogançyklar men ýanyp duran men daşar ýurda geldim dogry 1,5 ýyl boldy höwes bilen gaýtdym ýöne çağaçyklarym ýzymda kösenen wagty ağlaýan ýurdumyz yurt bolsa biz daşar ýurda çykarsmy diýip men gat kösenýän hökümete ýüzlenesim gelýär, hökümet işgärlerine ýüzlenesim gelýär. 2 aýdan gaýdam soň gyýjagadym 20 ýaşynda ýok boldy. Ýöne men maşgalam, dogan garnaşlarym gelme, sen ýeni zor bilen, gaty kösençlikler bilen gitdiň, nägünlikler bilen gitdiň. Inni işle, gaýrat et. Öleniň ýygyna ölüp bolanok, öleni getirip bolanok diýdi. Men gyýdym Aşgabatda işläp bör kakasy bilen bile. Oglum gulluwydenne gel gyýdym öýe, endi men geldim Türkde işläp bör, hemme adamyz gowalar diýdim. Ýöne haram, jorasy 2 günjük gidelip gyýdym alap alyp gitdi. Kim bilýär men gyýdym nerlerige gitdi. Gyýdym özüni 3-nji etajdan atmana sebäp boldy. Özüni 3-nji etajdan atdy gyýdym. Gyýdym öllü, ýöne hökümetiň işgärleri gyýdyňyz özüni atypdyr, suwdan bolmady. Her yerleri ýazdy ýollaşyp, netije ýok. Men ýüregim ağlaýar, gaterwet men, kıyın günne galdym. Hökümetim gaýrat edip men şu sözlerimi bir prezidentime ýetse, men gyýdym suwdy bolsa, näme sebäpden mejbur boldy özüni atmana gyýdym. Näme etmeli? Sizem daşdan gepleýäňiz ýöne hökümetiň içinde adalat ýok, demokratiýa ýok. Her kim öz gürrüňni, demokratiýasyny sözläp bilen ok. Siz gaty dogry aýtýaňyz, aşakdan ýazýanlar, okaýan, patgalimlar ýazýamyny, hökümet işinde işleýänler ýazýamyny, ýöne hemmäňiziň ýüregiňizde jüňkdir halkymyzyň ýagdaýy. Her kim şu taý keypine gelen ok. Ine men öýdenem çykyp bilenmok. Hiç ýere sebäp men gaçyp
kaçar. Men gitmäne yerim yok. 1,5 ýyllar menine şu Türkde hojolukda işläp ýördüm. Hani bana soruňyz, näme diýäňiz maňa? Maslahat beriň. Men näme etmeli, nire yüzlenmeli? Wakan ýerde boldy ýanky gyýdyňyz. Aşgabat şäherine boldy. Diňe men öz owada şyýdym, tanaýan galanlaryny tanamok. O taýda näçe oglan bar, gyýdyma näme etdiler, gyýdyma näme kütülük yapdylar. O zatlaryň hiç ýeri maglumaty bize gelmedi. Diňe gyýdyňyz özüňiz ýypdyraýnadan muňa hiç kim sebäpkär däl, günäkär däl. Diňe bize jogap şonýalak gelýär. Gyýdymyň boýnuna 30 gramly kardinalym goýup gaýtdym. Onyň ýok, aýlyja 7,5 millionyk puly ýok. Gula halkasy ýok. Ors serial wada teatrda çykdy. Näme-de şoňady? Patsanymy nemede Orslon nemesinde çykdy. Şu taýda da bir gyzy zorlaýarlar zady diýe olam namys edip özüni insanyny zorolur zatlaram neme bolup başlaýan özüni oklaýar. Ayal gyzyň özüni oklamagyna sebäp bolup biljek zat diňe men ýok, bu tagalara düşünün. Ölümden başga zadyň çäresi tapylar. Ölüm insan zat hiç kimem öz süýji janyna kassetmeýär. Ýöne Most men gyýdyma öldürüp atdylarmy? Belli zat ýok. Men ine ýanýanym, men dogry tur agsaksız bolmaz ýöne diňe hökümetin işgärleri. Her kim 5 manat jüsüne uranly bilýär. Ýollaşma aýtýarlar 7-sine çenni basmaly adamlar basar, ýygnamaly adamlar ýygnar. Agam sen gaýrat etde git märekäň sow. 7-sinden soň habar tutýar, ay düzeler. Iň soňunda da sud bolmady. Ölen adamyň sudy bolmaly, jenayat bu, jenayat. Ekspertiz herekete geçdimi? Ekspertiz bitirdi, ekspert yapdylar. Hatyny almaň aýtdy, ýalňyş şol. Barmagy zat kaýmaly çünki bunyal jenayet işlemeň başymdan geçenler boldy. Men öýle agam pakiram Krasny Kres balnisada öldürdüler 2018-nji ýylyň 25-nji ýanwaryna men nur aýdyp durmuşam efirlerde. Konstitusiýon çöplüşler näliýdi? Janyna kastedilýän bunyal jenayet iş bolanyna prokuratura hökmany suratda jenayet işini ekspertize bermeli we ýani datdan ölen adamyň üstündäki barmak ýyzlar dol derejede barlanylmaly. Sebäp we şu taýdaky bolan ählik şen sora jogaba çekilmeli. Şonýa zatlar boldymy? Siziň ýoldaşyňyz gitdimi sora jogaba? Yok, o zatlan hemmesi sorawam ýok, jogabam ýok. Diňe biz prezident hatýa yaz, sud bolsun, bärde hiç kimem günäkär däl, gyýdyňyzyň özü. Jenayet üçin näme üçin prezident da ara sokýa 6-njy addeliňe hökümet işgärleri prokuratura özleriň boýnuna duran zatdan serdiňe watandaşlar adalatsyzlygyna janyny şaýar. Näme üçin şota ekspertiz dewre giren ok. Prokuratura näme üçin kereket eden ok. Yok, indi men wara diňe ştaýda edip biljek zatym. Bärde erkek adamlara wara hiç Türkmenistanda erkek adamga sözi dinlenen ok. Indi özüm barjak bir başa bir ölüm. Näme bolsa da gyýdym üçin janym gurban. Gyýdymyň ne hakkany ýerde ýatyrman. Inşallah 3 ýyldan, 2 ýyldan arzuwlym hasyl bolsa barjak Türkmenistana näme nirik gitmelen bolsa ölerin bolan ýöne şunu adalat. Şu adalat isläp men şu eden jenayatyň üstüni açmasam benim yurdumuz var diye sizin pikiriňizçe yurdumuz asuda kenme. Indi şular ýazatlar başyňyzdan geçip. Yurdumuz gata suda. Sebäp goýun halkymyz bar biziň. Sebäp gepläp bilemdik. Eden etdilik ba. Hökümet o ýokarda turanlar eden netdiýe. Ýöne biz goýun halkymyz bar. Asuda uruş bolmasa bolýar. Ýö sebäp gepleseň bilýäň nerden çykarýarlar seni. Gepläp bilemdik. Çıkar geçsinler meniň üçin mukaddes bolan çağa menden alypdyrlar. ýa-da meniň Yok, men Türkmenistana däl. Ýöne men Türkmenistana gitjek. Men gitjek Türkmenistana. Gerek gel maňa onuň meter bela gerek gel oňum jenayet. Gaýtýan, şoň üçin gitjek men Türkmenistana. Gitjek, şoň üçin Allah jan bir 2 ýyldyk sabr bersin. Giýjegini Allahdan sabr dileýän men. Gitjek, adalat dileýän men. Adalat tapmaýaňyz aýallawyn.
adalet tapmak için ilki bilen şu oturun kökü bilen var ayırmalarını imtiyazeden bir sistem. Bolmaya bizim dilimizde bu zatlar ansat bolmaya yönü görüşüp milimiz yok. Hemmeňe de köremelim zat. Bu görüşüp bolano 41-45'te görüşüp bildik yönü 41-45'ten beter bolly bu döwür. Görüşenler bar ayarlığın umutlu olun görüşenler gaf köp arka taraftan. Yine men Allah'dan sabır dileyen başka edip bilýän zadım yok. Üniversitede de adamdan kan köpeliyor şu zatlarına efirlere gelip bizim ortaokul gutorduk ýokary bilim derejemiz yok ýöne şunýaly alımly bilimli adamlar bilen gepleşip geçiresim melýär, nähili edip nähili ýol bilesim melýär. Nädemde doğan 2 ýyldan soň barramyzdan soň diýelim nädemde jenaýatyň üstüne açyp bilje. Iň merkezi bizim Wi-Fi'miz ama öldürüp goýdular Türkmenistana. Haýsyn bu gepleşip bilýär. Ýok Wi-Fi hökümetine boş-boşuna pul töleýär. Ýöne Wi-Fi'mizdan bilýän iň düşük derejede. Bilalek gelje TRT-de bir daha aýtsak. Şu meseleňi çözmek üçin 2 tane ýolu bar. 2 tane ýolu bar. Bire Türkiýeden ettirnak bolup kazananca puluňy alýaňda şolary berýän, şu taýdaky haramzadalara berýäňden ýitmelerini etýän täzeden olan belli bir ýere çenni ýapýarlar. Ýa-da has ardanrak ýol bar. Hiçlik rasxot ýok. Ýüzüň açyp çyk video çekýän gelleje. Ilhameniň gyýdym şeýle bolly. Türkmenistan içinde şeýle bolly diýip tutuş halka ýetirýän. Ve şu zadyň tapylmagyny isleýän bolun wakalary ve şonu Wagtyncan men 2 gün boldy TikTok açan, men 1,5 ýyl TikTok açmanam bilmedim ýöne. Sebä men gitdim say ip bar ýa bu aç ölüm olsaň men 2 gündür TikTok açdym. Ýöne näme diýen? Imo ýaýratdym haramzada şagallar niraseni gaçardylar inşallah da bararym bir gün gyýdym Gülcemalyň ejesi ýazdygyny diýdim. Ýöne sözüm eýesini tapar diýdim. Inne TikTok'da näme bolsa da hem haýyş etjek, yüzlenjek. Yüzlen. Goý halk bilsin bolýan zatlary ýurdumyz asylda diýip görenler aslında asylda däldigini her maşgalyda şolar ýaly problemlaryň bardygyny bilsinler. Belkem insaplar oýanor, wyjdanlar oýanor käbir adamlaryň. Bolmasa da şu ýolla iň bolmanyna nähilek ýurtda ýaşaýanlygymyzy bilsinler adamlar. Wagt saady gelende doğru tarapda yer almaklaryny üçin gerek bol. Doğru tarapda durmaklar üçin gerek. Çünkü şu bolýan wakalar gizlendigiçe zulmü paýlaşmaly. Çünkü senin başyna gelen zat meniň başyma gelip bilýär. Başgasynyň kada gelip bilýär. Menem şonu iýminde şonçyn aýtýan. Bu jenaýatyň üstün ýapsalar bundan beterler bolmazmy? Näme üçin hökümet adalaty ýerine goýanok diýenler? Men gyýdym öldü. Ýene bu haram eden haramdadalar oňa üstü ýapyly diýip ýene bir jan ýaşaçyk gyýdyň janyna kas ederler. Hakykat var. Bu hakykat bolup geçýär. Näçe ýaşynda sor? Düşünmedim. Gyýdym. Ýaşy näçede gyýdyň? Ýoğlanda. 20 ýaşyna gön 2 aý çykardy. 20 ýaşynda şoň näme oturşyga dik gitdimi? Näme dik gitdi? Bul biziň näme öýde Türk marda bayram alady. Ondan şu oglum gulluğa gitmeli bölen Gülcemal diýdim, öýe gelýdim, jigiň gow karmy det öňem assa diýdim, gulluğa denne diýdim, adaçyk güýçli kuwatly bolsun, gowja kaloriýalar naharlar ýitirgýdim, gitmenne işe diýdim. Borece diýdi. Oğlum astat geçir geçýär bolsa ýanyna gyýdym, men gyýdym, bir 10 ýyl oglana şoýdy getirjek. Eltýän siz garaşyň diýen bolmaly. Şoýdy biziň öýümizde ýatdy. Men ulu ballyzlanma, goýup gelin öýe diýdim, oglumyň astat geçir we bizde diýdim, bir üstünde kontrol edip duruň diýdim. Gyýdylar, men böden duş ballyzlan geldi öýe. Gelneje diýär, şo gyýdy diýär, guýruk gal aýrylmady ýygynyň Gülcemal ertir gideli, Gülcemal ertir gideli. 2 günden gelýär diýip. Gördüňmi? Gelesine çekide çalıp diýär, daňdan sagat 5'te alyp gitdi diýär. Wagt iýerme, lälekeniňiz wagt gelneje, gelýän gitdi. 2 günden masly geldi. Gülcemala ýür, dowlan gün masyny dowlanyna gitjek diýip, gyýdymy alyp gitdi.
ertirden soň kakasam o gün gelmeli. Gülcemal'ın inni 2 günden soň ya vakada. Aşgabatda hol nemede bolýar. Täze açylan stadion bar, neme Aziýada geçirilen şäherçe. Tawo. Jenayat şo taýda bolýar. Ya. O taýda kimler o taýda bardat edebilýär. Bir ýöne köý adamlar edebilýär. O diýmek yegenler bilen zatlar bilen gatnaşykly bolup bilýär. Aziýadan belli bir bölegi yegenlere değişli, şamma değişli. Haýdo. Ina ýeşeň nirsiň larsyn bir gelinjeň suw aljak gyzyny ekidip şular ýalakda edip Ýöne bar gaty aýryçylyk elbetde hatta çağlamy o taýda ejesi sıntrap ýörüni bir gapdan gyzymyň ajy ölümi meni bar beter ezýä bu ýurt ýurtlarda men janym ýany men şo çağlym üçin ne hilik edip terbiýeler şular gelecekde gowy ýaşasynlar dep men bular urman sökmen diňe söz bilen düşünýärdim çağalama ýöne men aýtjak bolýandaym kakafe gelmele gyýdym 7-de jan edip başlaýar ýer bilen Gülcemal'ym gudok gitdi telefon gyýdym şo gyýdym o gyýdym gurrun berşine görä Gülcemal'ym telefonu elinden ahly oglanlar men kakama jan etjek. Maral men nira getirdim kakama jan edeýnide oglanlar telefon alyp bermendirler. O gyýdy ýalan sözle ötön alsam gitdi. Ay müň gepde ýa o gyýdy. Onsoň ýollaşmyň dost aýtdy. O taýda diýär näçe san kamera bar diýär aknoň daşyna diýär 3-nji etaşyň depetinde diýär. O kameralar bize görkezmediler. Diňe biziň gyýdymy günäkär etdiler. Adamlar ayağa kalmalı mesela aýdaýynmy? Ýekeçi çödgüt oğlum ayağa kalmalı bolly. Bestirine görüşüňiz ýaly. Şu gelince şu wagt aýtmadyk bolsa biz bilemdik, hijimizden bilemdik. Şu zatlary ne watan habarlaryna ne başga ýerden, hiç ýerden eşitmedik. Bu gaty jenayat. Ol pat dedip diýär, onsoň muny bir temizlikçi ayal gür bolup ýere düşýär, gaty ýer bilen wagt bir awr musur atdy dep ýygyna dönýär bolyn. Gyýdymyň maslygy ýerde ýatyr, o ýerde ganam ýok, hiç adam ýok diýär. Bak ýerden bolýar-da, men özüm diňmasam ýer bilen bolýar. Ýer bilen o gyýja öllümi gyýdym näbelli. Ya onu öldürdülermi men gyýdym. O garşylyk görkezdi. Moş gözü gök gyýdym. Men aýtdym şu gyýdym burlan edim, bir gözü gök. Haýdo oňa. Maňlay çapyk, men gyýdym, gaty eziýet berdiler. Men adalat isleýän hökümetden, adalat isleýän. Gyýdyň ady näme diýdiňiz? Gyýdymyň ady Gülcemal. Gülcemal. Nesip bolsa hökmany suratda geljekki nemelerde ýatdyň şu meseleň üstüni täzeden gaýtalap, şu meseleň üstü açylar. Ýöne ýa-da Ýa Allahdan sabr dileýän. Ýöne edenler eýni bilen çekdirer. Çektirer o vardı. Gyýdymyň arzuwlary bardy, öz başyna tikinçilik sehaşakdy. Ya. Bir gilje günärler gizliňizden tikiniň sirlerini öğrenýärdi. Aýlygy adam bolsa ýetçe nesip bolsa bayram alan uly sehaşak. Öz şu gelinjeğin ýerine özüňiz goýun adamlar. Şu gelinjeğin ýerine, şu gyýdyň ýerine de öz gyýdyňyz goýun wara. Sizin başınıza geldi şu zat, dikkat kaplan. Ve siz nähil çıkkınsız ýa-da ediňiz hasaplan. Tak što sizin başınıza gelmäkä watandaşlar. Agdy birlik bilen innimiz bara bolly besir. Bu bolýan zatlaryň soňu gelmeli. Ýene näçe çağalar ölmeli, ýene näçe uýolarymyz ağlamaly şey. Hazırlara bir oğlum boksýör Türkmenistanda çempion. Ýa-ni tanıp başlady şol 5 ýaşlygyndan bir top gojady hem özü bir neme figural bolsun temremesin aşa dip muny bir 3-nji klasa çenli mektepde sporda gatnatdym soň bayram ala soň tügeleme Aşgabatda çenli gitdi ýeňçe häzirem çempion nesip bolsa daşary ýurtlara çykmana taýýarlanyp ber awgustda men çağa çyklamyň hemme akylly ilmli tanaýan badyr meni belki men özüm bayram aldy gelin ýaşymam 45 halalca zähmedim ýedirýän çağalara. Nesip bolsa men arkaýyn açyk gürleýän, men adalat isleýän, men özüm dogruçul adam. Yalan gepin hiç haçan yalan gep berdi bir giden adam yalan sözleýär. Ol Türkmenistanda gowluk ýok diýem.
Hemme zat pul bilen çözülýär. Pulun bolmasa sen hiç kim Türkmenistanda. Gatı doğru aýdýaňyz geldi. Gatı doğru aýdýaňyz. Biz hem şoň üçin görüşýäs. Şudan adamlar şoň üçin görüşýäs. Siz serial gelinecelerimiz göz ýaşy akmasın inni dursun şu zatlar diýip görüşýäs wara. Yok men adat Hemme üçin görüşýäs. Hemmem yok. Ýöne siz ýaly oglanyň balygyna begen ýöne men size dogry aýdýan siziň hem eliňizden zat gelen ok diňe janyňyzyň ýangyny diýip bilýäňiz. Meňem janymyň ýangyny diýip bilýän. Käşke şul adam dogry aýtýar diýip Türkmenistan'da demokratiya, adalet bağ olsa, bu olmana çalışlar yönü her şu bir kürsüyün başına geçti. Her kim öz vahbeydi tün işleyen. Yo nesip bolsa sisteman çalışmalar. Şu an bizde prezidentlik sisteması var. Şonu parlament sistema öwürsen onu bir adamın rolü olan nokta parlamentdaki men ýa-da ardalan prezidenta baranok diýimjan. Men ýa-da ardalan prezidenta baranok, emma prezident bu jenayata ýol bermez. Hiçbir sud ölüm bolarda sud bolmazmy? Şu ekiden jorosuna näme bolsa onu basmadylarmy, onu da hiç Yok, ol gat jorosy gözümiň alyna owada gezip gör ýöne ýüzi ýok, ejesi bilen gitdi başga bir şähere, ärem onu öýünden kogdy. Gelmäni owa yüzleri yok. Her mekşi Gülcemal'ın ölümüne sebep bolan şogy diýip ýüzüne çiňerilip bakýa, owa da yüzü yok. Gedip görýän owa gelip bilen o. O näme üçin aýdan okşowy şowun şo taýda wakan arasynda? Bilmakka diýä, meni halas etseňiz men hemme zat aýtjak diýä. Hey. Hemme zat aýtjak diýä, men gorkýan titir titrýär diýä. Men hemme zat aýdyp berjek diýä. Görýäňiz, hem watandaşlar. Ýöne şowydyňam hakykat aýtma üçin diýmek ýekece prokuror, ýekece sülçem ýok enne. Erkekçe ýekece prokuror, ýekece mertlerçe sülçü ýok doganyň sikeýiniň ýurdunda. Ýöne onam diýe akidip sonra getdiler olam başgaça gepläp duran soň diýe. Näme diýip näme aýtdy? Onam gepledýärler gelneje belki oýdam, ýani dol derejede bilemok, günäsizdir, onam mejbur etdirendirler. Yok, şowydyň günäsi bar. Näme üçin ýür diýip şonu gününe goýman alyp gitýär. Alyp giden günüňe mertirli doglan, günma ýörsen doglan güne gitjek diýe. Seredin hökümetiň edýän zatlaryna ýegenler üçin emme ýa ministriň ogly bolsaň zaten eden etdilik bar hökümetde. Näme üçin garyp bir halk üçin ýa normal bir watandaş üçin zatlar ýok. Nirde şo puduň zady ekspertiz näme üçin işe girmedi? Prokuratura näme üçin işe girmedi? Hökümet nirde? Edilýän zatlar nirde? Gurbanuly Serdar Adalet ministri minister çalışýan durmadan. Selamünaleyküm. İçeri işler tanayan nirde? Edilýän adaletlaň nirde? Watanyna gürleýän adaletlaň nirde? Watan üçin, döwlet üçin nirde bu zatlar? Edýän zadyň nämeseň? Ya neyse. Ben aýtjagym, watandaşlar gyskanymeden mani çykaryň özüňize inha şu gelinejek başyna gelen zat hemmemiziň başymyza gelip bilýän zat ýurtda adalet ýok. Men şoň üçin diýen. Yo näme üçin özüne sonra berýänler? İlin gyýdy taşer ýurtlarda, Amerikada, Germaniýada okap görmen gyýdy Moskowatda diýen ýaşap bilmedi diýen. Yer men gaýdam soň olaýmalym şu zatlar diýen. Ya. Ayın böyle men gyýdym. Gurjak men gyýdym. Wah, akyllyca gyýdym mady. Men janym ýani hökümetten adalet isleýän. O taýda näçe ulanma, 5 ulanma, 4 ulanma, 6 ulanma. Gyýdym näme etdiler men. Bir Allah'dan gelipdir diýsem boljak, yaraman ýatsa ýa awariýa bolsa ol. Bu wagşylyk. Ýeden etdilik bu. Häzir dem dufum çatarmy, birini öldürme ana. Ay. Hemme zady meslik etdirýär. Mene söz tapam oy adamlar. Sözün gutorun yerine dursa bara. Söz gutordylar. Söz yok. Oňa maýtdyk näçe gedek. Söz gutorda onun adamlar. Sözden Diňe bu adyny çeken biler. Bu her kim gynanyp biler ýöne. Hiç kime bağlam diýip bağırtmasyn ene.
Men şu mecbur men asla TikTok diýlen adam bir gyzyklanyp maramok, giremok, meni meni nali çydamok, adalet isleýän men hökümetten. Ya. Kakasy algaty oňamyňa kakasynyň başarylmady bolmady men berdi diňe dişlemi gysyp dişlemi jaýyrda. Lejen hem molly. Bolan dadyň bir ýyl bolup geçdi üstünden bolan wakan bir ýyl bolup geçdi. Şu güne seni pikirlen boş arzu etýän, hyýal etýän, nädemde näme bolar diýän. Diňe pikir üstüne pikir ýa bir näşe siziň bolşuňa ýaly bir birinden maslahat alasym gelýär. Jenaýatyň üstüne açasym gelýär. Nomer alşaly gelince men sizi patpisat etdim. Nomer alşaly bize has detallyrak maglumatlar beriň belki. Men hökümetten gorkamok, diňe dogry dedim üçin men hökümetten gorkamok. İnsan hukuklar guramalaryny, zatlaryny hökümet bolupda ýetireliň bu habary siziň beýdiňiň istipucurlukly ýagdaýda öldürilmegi, şüpheli ýagdaýda öldürilmegi hökmany suratda hemme kişi bilmeli. O ýagyň hakykat ýerde o. Ne ol öz aýdyp bildi, ne de onuň jorus aýdyp bildi bu zatlar. Aşakdaky ýazganda onçuklanmada bar. Näme diýen, sataňar ýalkasyn. Gözüm ağladım yurtlarımda şunda. Hiç kim bana gelip men tanıyanım yok. Gecelerine yastık bıçakla ağlayan. Hiç kim bilen derdimi şu güne paylaşıp bilmedim ben. Sizlerim Allah razı olsun yani. Sağ olun, minnettar gelip. Ne diyen, bir günden bir gün yarılı mene şu gün ara. Çıtap bilem yok hiç yeli. Da. Emre selam. Selam aleyküm. Gelince iyi diyarlısın birinci öyle diyeceklerdim. Allah cennetten etsin. Nur numarını alyamortan Allah var. Şu cep ekspertizin kim duranı, nemen kim duranı, maralın numarı, gerek ota marala çıkmalı da ditmen. Yavaş-yavaştan emmeler. Yavaş-yavaştan emmeler. Tut kim var? Tut kim katnaşa. Barçamak kelince. Allah bedim maralcan o vadaştırmaydım dedim. Yani gelince ama oğlumdasıydım, o gıydım bilen sen zora bollun, näme üçin beýtdiň bana aýdyp ber, näme bolanam bolsa diýsem meni bloklap goýdy. Çäresiz galdym. Bilýän gelince o da öz nemesinden gorkup diýendir. Eger de şeňa gurletýän bolsa, onam gurledendirler, edendirler, oňa da düşünýär. Prosta şeňa nur üstüne geçýän bolsa, şol işte işlejek bolsaň hemmedanlar kim ma näme wa näçe olan oturdy, haýsy şäherde, haýsy näme şoň üstüne işledi. Mesela şu haýsy sulçy, haýsy näme hemmetin anşadandylar topla. Sonra sana gerek şolarlar. Eger de adalatsızlar aýamasa kim adalatsızlar da sud kim çekemasa kim sudda turdy. Sud ýok diýim, sud bolmady. Men sudum bolmady. Вообще diýen gelince, вообще diýen. Просто aýtýan şo bolýa doказательство köp bolar ýani. Bilýän. Kim işlejek bolsa ýa aşakdan bir tane nomer torada da adetde kim işleýän bolsa prosta şon alıştyryň näçe köp danly bar şonça ahyrna ýöne TikTok'a girsem mikam hakykat aýsam mikam diýip her gün geceler pikir edip ahyr şu TikTok açdym başardygymdan ýöne muny goýjak gel ýöne. Goýman gelince goýman o gyýjagasyň näme unuklar bilen ulatdyň da ony. Aýtma näme unuklar bilen ulatdyrlar. Çağaları. Ştaşar yurda gaydanlar hükman çağama koçuk, plan salacak, öyümü öyetecek dikkatli hemmemizem şeyle. Numru çeýnäliňe adamlar boldylar, wagit şu informasiýalaryňy liçkada numara alşalyňda bar, bileliň berde halkara guramalara, zatlara işleýän olanlara men berer numarlaryňy bar maglumatlaryň aýdyň çıkaralyň bu habary hemmerik çıkaralyň. Onlar kömek edin bana. Nur sesim bar ýa-ma? Gelýär. Bu şu gençden kim pon galdyran Nuri. Pon işledeli ýokary. Конечно, bunu bir ýolýony meni wakadala bu beýdi oturma bar. Näme bir ýerde bir ýadylýan ýer bar. Aýtymmy da näme bolan bolsa.
Gelnejen təəmmətlər çəkip aydı otur ve bu meňdeş başga da bir giden waka bolandyr we aýdýanlarlar gorkusundan aýtman ýörenler vardy. Bilem zoga bolup gören zatlary. Bahadır. Sebäbi hökümetden gorkýa galyň men gorkamok, men adalet üçin gorkamok diýenjan. Näme şu Türkmenistana baram soňam gyýdym üçin janym gurban men. Ahir wara, güzel kalay. 20 ýaşyndan diýende ne ýem men aňdyma o taýda bir sanak. Belki Aşak'takiler, Aşkabat'ın yaşayıcılarından bilyenler badır bunu, bilyen badır bunu. Sebäbi gatı ulu jenayetdi. Bilyen adamlar şoňa değişli maglumatlary meniň profilimde Nura Anna diýip Telegram hasabymdyr. Şu waka değişli kimde näme başga maglumat bar bolsa gaýrat ediň bize ýetirin. Şu wakan galralyň distribusyony we şoňa meňdeş wakalar öňüm näçe ýerek aýdyllyk bolýan edilmedi. Şu wakalar köpsi gallrylmady. Gülälek gelince bizim yaraňyza duş sepip täze neme desin gelen o. Wah men yaram könülmeýär. Bulbur ejem ölmek, kakam ölmek, garnaşlaň bir ölmek ýaly. De bu ölüm, bul wagşy ölüm. Görün vatandaşlar 258 adam otursunuz ustaydı. Görün Türkmenistan'da bolýanlarda. Terediň Türkmenistan'da bolýanlar vatandaşlar. Görüşüňiz ýaly. Ece bir için gelme işle. Sebäbi hökümetde işleýänmiz ýok. Diňe çörek puly, diňe gazanylýan pullar çörek pulu aýetdi. Dogrusu açyklat men hiç kimden istat gizlemok. Ýollaşym Aşgabatda maşyny satdy. Çağacıklama özüm terbiye verdim. 8 ýyllar ýollaşym bilen aýratçylykda geçdik. Ahir beter gysylyp başladyk bol. Gülälek saňa beýden ak ýol, saňa anam uludur. Bizden erkek adam geçirmez. Özüm hiç kimi görmän wiza bilen özüm geçdim. Öz maňlaýymy synak görendim. 55 milyona Türk'e geldim men. Geldim 2 aýdan soň munýal habar geldi bol. Men bilýän bir ýaz günüm gışa döndü. Her günnüm bu gatyrlym burnumdan alın gelenim işlemene. Ne işlemek? Näme üçin şo wagtlar aýtmadyňyz gelince? Şo wagtlaryň bir defilde aýtmalar bir de bilýän ýöne ýollaşym diňe Juma ol adalatda ýaz, Juma bu köpetde getiragyna ýaz. Diňe ýaz ahyryna näme üçin paltam daşa degdi hiç yerden jogap diňe gyýdyňyzyň özü günäkär özüni atypdyr o taýda günäkär adam ýok. Näme üçin ýany näkiler gyýdym atmasyna olar seredip tomaş edipdirler. Ucu ýokdaklara degen bolmaly ki basdyr edip ýapýarlar şey edip özü günäkär edip. Ýok. Näme üçin ýany näkileň biri tutmady men gyýdymy? Ya. Özünü öz atdı. Näme sebäpden mejbur bolup özünü atdy men gyýdym aýnadan. Ya. Gyýdym aýnadan özümi zyňa no. Onu diňe bize hatda gyýdyňyzyň özüni näkär özüni atypdyr gyýdyňyz. Gyýdym atylan ok gyýdym öllürli batyrly men gyýdym. Bayramarla ýaşaýaka bir jorosy näme dowlanyň ünni walyp gitdi dämi? Dowlanyň ünni walyp gitdi. Dowlanyň ünni Aşgabatda bir jorosy Aşgabatda alyp gidýär. Aşgabatda da näme bolanyny bilýän ýok. Şo taýda gaňa boluy şo özüne. Aýnan öyle. Ve bir şu at nuru. Gödü da gelnece. Hem de notal otuyor. Men çağır şol ýuwa giren aýallardanam soradym ol ennamyna şiket ýok diýip menden gizleýän olmaklary mümkin. Men şol ölüm halyna suratyny alyň diýip maňa suratyny alyp uratdylar. Kim bilýär gizleýärlermi, gizleýän okmy? Ýöne maňlaýyna çapyk bar bir gözü gök. Ayo, Waka anyk kaýp tarihde boldy gelnece bilýänmi? Iýunda boldy şol. Iýulyň näçetne? 14-nji iýunda boldy. Ýok, iýul 14. 10-njy geçen 23-nji ýylda iýunyň 10-njyna bolan waka. 13-14. Hawa. 14-üne jaýlanyna 10-njy güne daňdanam şonýal waka bolanlar. Iýulla dämegende jallamyndan. Birinji iýun, soň ikinji daň. Birinjisi. Hawa, iýun birinji. Iýunyň 13-üne kimin dowlanyny waka? Haýsynyň waka? Haýsynyň nemelerini waka?
kim bilir doğulanın değilmi? Ondan o yollaşmamı öde bayram aldı. Şu oğlum gulluğa gitmeli olup kakası gel ya Gülcemal giderliyse kaka men ertir varacak diye. Kakasa mertira tavarsızlık bilen garaşya acı haberini eşitdi. Man adam aytmadılar bunu gizler. Soň aýtdylar. Onsoň näme bolýar? Näme diýjem? Men bitirdim. Şol yollaşma gaýtma diýen men aýt şol hemme zat düzüp onsoň aýtsyn ýani ol men gepim yollaşma ýetiren oklar ekspertden ýalňyşan zat hatyny alman aýtdy. Ekspertden muny düzedip çykyp barýança hemme zat oňuş goýýar. Elinizde bolan dokumentler barmy ennece? Ölüm hakkında mesela munyal jenayetde ölüm şolaram Nura atın gence. Tamam. Yok hemme zat kagızlar ba el. Bizim bir grupamız var. Men öz oğlumla bilen maslahatlaş ederin. Bizim grupamızda habarçylaram var, insanlyk goroýjularam var. Ine hipozo patagoklas ve şu meselenin üstünde has gerekli olsa yine janlaşıp sorap alas gerekli maglumatları ve şu maglumatı yokman uğratda galdırmalı. Doğunçuklar gayret edip meni gollan haramdadılar yaynamasın bundan beter jenayatlara yol bermäliň. Kömek edin maňa men häzirlikçe ýaýyndan çykaýyn. Sag boluň meni goşanyňyz üçin men gepimi dinläniňiz üçin işiňizden galyp men öýde işleýän bakyjy bolup işlemma birazrak. Allah ýalkasyn gelecek. Men çıkarmasaňyz men häzir şundan nädip çykmalysyn bilemok dogrusyny aýtsam. Allah iman waýlygyny bersin täzeden. Sag bolun. Allah razy bolsun. İman waýlygyny bersin gelecek. Ýa ýarasyn benler. Sag bolun. Hay Allah can. Ya erkekler gelin siz garaty üçin bir gara erkeklerle gurrun başlaýdy. Gelin ýyllara deýişler erkeklere. Ha erkek sıfat ýalykly ýaşmakly gesperenler sizem gelin ýyldan hataryna geçip durun geplemäncik erkekler. Siz aýtjak boladym baray. Şul aýal gelinejemiz bir çağanyň ejesi öz ýüregindäkini gorkup aýtdy özüm. Ve sizin başınıza gelip bilecek zatlar şun ne yollaşy ýanky gyýdyn kakasam nähilik duygular geçirenler, nähilik agyr günler geçirenler. Biz biren garna durmasak bizi yekan ütübi ýerler watandaşlar men size aýdaýyn. Ödem şu ýolly erkekleň uly rolu bar. Biz ýumruklarymyzy birikdirmesek senin gyýdyn seninki ölüp biler bir gün biz seredip durarys bir gün menin köler sen seredip durarsyň. Şonuň üçin wara erkekler aýtjak sözüm bolly hywatito maşgalalara öz çağalymyzda seredip bilmejek bolsak wara hoşoluklarymyzy gora bilmejek bolsak da ýanky wakany azdakyny uje kelleňizde aýlansyňyz da nämeler bolup geçenini şo taýda aýda oturmak gerek gel. Diýmek inni wagty gelendirlay dogurdam adamlar. Wagty gelendir inni wara bir ýumruk bolup atbet bermeli biz erkekler bolup esasanam. Türkmenistan hökümeti aýal gelinlerden gorkanok, erkeklerden gorkýar. Çünki bir erkekler bir galaýsa, ýigitler ýydım bilen öňe diýip nämeler başarany taryh görkezipdir. Şoň üçin wara biziň ýigitlerimiz men bilýän ýurdun içinde şeýle bir merdana ýigitlerimiz bar. Özüňiz başyňyza gelmese düşünmersiňiz ýanky gelinejäni. Menem dol düşünmen şoň agysyny çekýän ahyny alasyny şu bar. Ýöne bir vicdanıňyz oýaryň oňno hywatito men başyma gelmese menki gülala bolluk diýip gezmäň o sizem şolardan daşda däl. Ve sizem şunu ýalak ýagdaýa düşüp bir gün çykyp aýtmaly bolsaňyz şunu ýal meňem başymdan geçdi diýip. Ondan gelin şo ýagdaýa düşmäkä düzeldeliň ýurdy. Edenetlikleň çägi ýok watandaşlar. Götwokly iki tane şammy şumur doganyň sken trapkalary edenetip goýan goýup beren ýurtda ýaşaýaňyz. Bir topar trapka doganyň skenler näme şolardan gorkmaly mowunny biz wara. Adamlar şolardan gorkmaly minni biz. Kanun ýok, konstitusiýa ýok gördüňiz ha. Sülçem ýok, adam ýok, prokuroram ýok. Bir tanjak şo jorak aýdyp durar, eger gorok alyp berseňiz men aýtjak diýip. Şo gorokly dälligini şolam bilýär şo ýurtda gorokly dälligini. Şo prokuror, sülçü, normal mujik adamlarymyz ýokda şondan bolýar şo zatlar. Tak što wara bolly hwaçit. Wagty saat gelende
düşünürsünüz belki, ýöne giç bolmaka düşünölüň, giç bolmaka. Hemmämiz howp astynda, hemmäňiz. Ýurdun içindäki hemmäňiz. Hiç biriniz bir-birinizden ütköşükdäl adamlar. Gorkudulan, iznasiliw dedilen, ýene şoňa meňleş bir giden wakalar bolup dur, ýöne habarlara çykan ok. Bilen yok, maňa da şu wagt gelinjeň öýde gelip aýtmasa, bilen yok şu wakatan. Hiç bizem habarymyz ýok. Ne öýde içine salyp ahir soň içindäkisin çykardy, dökdi, aýtdy. Sag bolsun, Allah ýalkasyn. Inni biz näme edip bilýär şu gelinje? Näme edip bilýär? Näme kömek edip bilýär? Birip bilýär biz. Biz zulma garşy birikmeli. Öz aramızdaky o millet parazlyk hökümetiň tarapyndan sokulan millet parazlygy gara aýyrmalyny. Balkanlysam, lewaplysam, marlysam, daşowlysam, akallysam, hemmesem bir dogan bolmaly biz. Senin gıydın, meniň hem gıydym diýip hasaplamaly. Vatandaşlar, men aýtjaklam şundan ibarat. Olun aýtjakda atlaňyz aýdyn. Ýanky mesele boýunça da men gelinje bilen habarlaşjak, hökümany suratda maglumatlaryny alyp habarlara, zatlara çykaralyň we şu mesele boýunça da zulma garşy dur diýeliň. Aeroport ol bir kiçiräk zat, mysal üçin göýören oksidi. Ýöne zulma garşy görüşmegiň başlangyjy bolup biler. Her bir zat. Hökman ýanky ýaly waka bolmaly, tapawdy ýok. Zulmyň renkleri ütköşürek, ýöne hemmesem zulüm şoň. Düşündiň, o aeroportda göýören okmy, şo taýda başlalyň. Başga bir ýerde adalatsızlyk barmy, suwdyň öňünde başlalyň. Bir suwdda ne hak basdylarmy, şo taýda başlalyň. Başga bir ýerde boldumy, şo taýda başlalyň. Teredip durmalyň. Çekinmäliň, şo waka gyzyp dur kaýadam. Çekin videonu, habar ýetiriň halka, goý bileliň. Näme edip bilýäs diýäňiz, çykyp video çekip bilýäňiz, aýdyp bilýäňiz. Ýurtda bolýan zatlar hemmemize eşdireliň. Şo zatlar bizi birikdirýär vatandaşlar. Şu birikdiren üçin şu zatlaryň öňüne geçýärler, blog edýärler. Görüýte şu zatlary goýunlar, çağırýarlar, gorkudýarlar. Şu halky birikdirýän zatlar şular. Ýazýarlar näçe taýda da men jiýim öldürdiler, men plan daýym öldürdiler, ne hak plan daýym, ne hak turma wassalar. Şoň hemmesem zulüm. Soňundan türmeden ölse gelýär. Men canly şaýaty, men agam Pahir Krasny Kres balnisada ýalňyş urulan ukol sebäpli 2018-nji ýylyň 25-nji ýanwaryna ýoboldy. Gidip barladyk, göräsinler şu Aşgabatda bolan bolsa. Ya. Yumruklar biriktirýär arkadaşlar, bolly kwat etdi. Eden etdili we durdy ýeliň o. Her kim şoýan gülälek genje men agam şu video çekdim. Ne hak cinayetlerin dildadi cinayetin sonu nirdi? Ne molly? Mene gurlar bilen o sesim çıkırat dur o yan kenjan ağlayışında diplay. Bolya oğlunlar. Sağlıklı görüşelim, men efir yapacak. Tamam, rica ederim. Bolya oğlunlar sağlığınız, sağlıklı görüşelim. Men bu efir YouTube'da koyacak. Şuna değişti, insanı kuklarga oruç görünmeler. Geçin yankı gelince. Havarlaşın. Adı neyme yankı akağındı? Gülerek. Gülerek gelince. Men siz patpisatçı ettim bana hükman suruttu. Hiç kama salam deyip yazın. Men sizin bana nomur alışveriş edeyin. Orunla sağlığınız, sağlıklı görüşelim vatandaşlar. Efir açı bilsen Türkmenistan'ın içinden dine şum havar geliyor. Bolyan zatlar. Efir açı bilsen dine yerbet havar geliyor. O havara gelen okşo taýdan. Borunlu sağlıkda görüşelim. Tamam, sağlığınız adamlar. Allah can hökümete işiniz düşmesin. Şu wagt köýdi hökümetten hiç ýerek umytly bolmaň, olardan hiç da garaşmaň, olar size hiç ýerek pyda etjek hökümetden. Olardan aýralyň Allah can. Olardan aýralyň. Kökü bilen aýralyň. Borunlu sağ bolun vatandaşlar. Sağlıkda görüşelim. Olýar.